Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 25-nji noýabry Azat Türkmeniň dünýä habarlary. Dünýä wakalaryna syn bermänimizde epes wagtam boldy. Indi bu gedekki gepleşigimizde biz birazrak gurrun ederiz. Esas wakalary barada uzagraga çekmegen mümkin. Şoň üçin çaýyňyzy, gök çaýyňyzy, gara çaýyňyzy ýa kofeýňyzy öňüňizde alýaňyzda arkaňyrak gornaşýaňyz ekranyň öňünde bilerek bolýar. Şu studiyada, bu studiýa bilen gutlap bilersiňiz, ýörüýte dünýä habarlary üçin studiýa taýlap aldygyna. Indi dünýä habarlaryny Türkmenistanyňky wakalar bilen baglanyşykly zatlardan başlar. Näme bolupdyr Türkmenistanda, soňra halkara wakalaryna geçeriz. Türkmenistan watanymyzyň, ata watanymyzyň ýol başçylary atalyk aladatny edip näme edip başlapdyrlar. Türkmenistandan daşyna çykjak bolýan käbir adamlar eger şolar ýurduň daşyna çykyp Türkmenistanyňky bolýan wakalary barada dünýä jemgyýetçiligine bir zat aýdar öýdip häzir şu hödünler indi bular näme edip başlapdyrlar. Şogun ýurtdan çykjak günüň gapyňa gelýärler-de sizde yokonç kesel bar diýilen habar bar ýa-da şon ýaly guman bar. Şoň üçin biz siziň aladaňyzy etmeli, biz sizi bejermeli, isleseňden bejermeli, islemeseňden bejermeli, öýüňizden alyp gidýärler-de sizi mejburi ýagdaýda yokonç keseller keselhanasyna yerleşdirýärler. Ine näme edip başladylar? Kim bilen bu ýaly waka boldy? Na 5 gün mundan odan, aýyň 20 sene, şu ýani noýabryň 20 sene Türkmenistan'dan Ceneva'ya gidecek bolup yola düşen bizim tanymal jurnalistimiz Merdana enemiz ejemiz mi? Ayarlığımız mı? Sultan Açilova 75 yaşlı Sultan Açilova özüne 2021-nji ýylda berilmeli edilen bayragy indi şu ýyl 2024-nji ýylyň noýabryna almak üçin Ceneva'ya gidecek bolanlar saat 9-da uçar uçýar aeroportdan 6 saat 30 minutda ýerden 6 saat 30 minutda da bu kwartirasynyň gapysyna 5 mi 6 tane adam akalatly peýda bolup siz keselde bir aýal bilen ýaňy ýakyn duşupsyňyz. Aga şondan hem kesel tapylly şoň bir kesele ýolugupdyr, şondan hem size de geçenler diýilen guman bar, şuha bar, siz häzir hökman keselhana gitmeli. Olam o näil kesel? Kim ol aýal? Ol aýalyň adyny aýdýarlar. Hakykatdan ol aýal bir aýal bilen duşupdyr by. Bir küçük şoň öň ýany, ýöne ol aýal ýokonç keseller keselhanasynda da bolmadyk, oň ýürek ganamar kesel bar eken. O başga bir keselhanada bolum. O ne edip on ýaly ýokonç kesel tapylýar, ýanky ýürek ganamar kesel bilen baglanyşykly keselhanada bolup gelen aýalda näil kesellik sorýar, ona maýdan oklar. Näil virus, ona maýdan oklar. Ondan ýanky mejburi ýagdaýda kwartiradan süýräp diňeler çykarýarlar, onu doğrudan ýa kwartirany gulplap geçişýär, açarnam elinden alýarlar. Gaňrap aljak bolanda bermejek bolýar, onu ýanky akalatlaryň birdi ýa saňa o dünýede açar näme gerek diýip elinden gaňrap alypdyr açarnam. Niye häzir o dünýä urup ýasaň, o dünýede kwartiraň açar näme gerek diýip neme diýär, ýüzlenýär diýär. O urgun ondan şo Aşgabatyň o etjeginde çoğunludaky ýokonç keseller keselhanasyna gidýärler. Indi bu bilen hem gyýram gitmeli eken. Ceneva, şo bayraq almak, şo bayraq goşuryşda barasyna. Gyýram eýer bilen ýagny şol Sultan Açilwan 75 ýaşy o garry ejemidiň, enemidiň ýanky giýewsi bilen gelýär da ýanky öz eýer bilen kwartirasyna gidýär. Ýanky Sultan Açilwan bolan o taýda garawlap durupdyrlar. Ýene de ýanky akalatlylar da bularam tutup siz hem ejengiz bilen soň kunlar gürleşen bolsaňyz, görüşen bolsaňyz sizde de şo kesel bardyr. Näil kesel? Bir kesel bar, onu aýdy bilen de. Siz gitmeli, siz hem şowunna gitmeli. Bularam mejburi ýagdaýda bularam alkaýdýarlar, ýanky kesel. Bularam dykýarlar. Ölem näme edipdirler diýsene. Şo ýankyn maglumata görä, anam da çeşmelerden gelen maglumata görä. Edil şo wakaň öň ýany aýyň 19-ny şo taýda bir 5 tane palatany boşatdyrypdyrlar. Şol keselhanaň ýol başçylaryna ýokardan görkezme gelýär. Şo taýda bir 4 tane palatan, 5 tane palatany boşatmaly. Şo taýda bir möhüm bir neme gelýär, adamlar geljek. Bularyň pikir edýär, bir ýokary diýip ele biri geljek ödýän ýa maşgalaty bilen gelýär, ödýän diýip hatda keselhanaň ýol başçylaryny düşünmän. Ona şey boşatypdyrlar şo taýny bir bölegini. Bu taýgam ýanky şo Sultan Açilwany getirýärler, hem mun gyýdy bilen giýewsin getirip şo taýy ýatyrýarlar da indi bulara hem tanjym etjek bolýar, hem german berjek bolýar.
Hemen barra geçiren bolupdurlar, yani analiz alan bolup, yani pauta çöp çagallar bilen analiz alan bolupdurlar da hawa sizde bir hoplu bir ketel wa diýen bolsup, üstüne bu Sultan Açyly we bilen şo duşana ýal wa şondan bir küçük gün ola ýalam getiripdirler bir ýerden süýre. Onam ýatyryp şo taýda ýatyran bolup, ondan analiz alan bolup, ha onu bila ýalada wa hemmeňizde bir ketel. A näme ketel ýol aýdan oklar diýer. Öldürem German berjek bolýarlar. Ondan ýene şu gowda şu German içmeýändirler. Hemen daşarygam suratlaram ýa-ni şo Sultan Açyly ba suratyna alyp şo ketelhanaň içinden suratyny çykaryp elipdir görgüli. Ha şu arada Türk Kronika Türkmenistan taýty, ýagny Farid Tuhfatulynyň alyp barýan saýtynda maglumat yerleştirildi. Şol Sultan gelnejemiz habarlaşyp ýetişipdir şo taýdan. Hem ketelhanaň öz içinden hem ýa-ni şol Farid Tuhfatulyna maglumat gelýär. Ýene şu ketelhanaň öz içinden alynan surat. Ondan bu maglumata medir şoňuň özünde ýam aýyň 20-sine insan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasynyň saýtyna da eýem ýaýradyp yerleşdirdiler. Türkmenistan принудительно государственный правозащитницу diýip. Türkmenistan ýa-ni insan hukuklaryny goraýjy jurnalisti mejburi ýagdaýda ketelhana yerleşdirýär diýip, şol Human Rights Watch guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň bölüm direktoriniň ornwatary Rachel Denber ýörüte makala yerleşdiripdir. Şurada gowy beýan edipdir. Üstüne şol fond ýa-ni bilin näme üçin gitjek boldy? Sultan Açyly şo ýa-ni Aýşmel bayrak almagy gitjek boldy. 2021-nji ýylda bu Sultan Açyly we Martin Engels adynaky bayrak gowuşturulmaly edildi. Indi bu bayrak nähil bayrak? Bu bayrak insan hukuklary bilen baglanyşykly bir iş alyp barýan jurnalistlere, insan hukuklaryny goraýjylara, aktivistlere berilýän bayrak. Ödem Nobel bayrağının derejesinde görülýän awraýly bayrak hasaplanýar. Hal üçin insan hukuklary bilen baglanyşykly Nobel bayragy berilen ok. Harakatçylyk Nobel bayragy diýip bayrak bar. Ýöne insan hukuklaryna bagşlap ýörüýär Nobel bayragy ýok. Ýöne ýa-ni Martin Engels adynaky bayrak olam 1994-nji ýylda düredilýär. Ondan öňünde şol adam Martin Engels diýilen adam ol Britaniýaly hukuk goraýjy bir ýurist. Tanymal ýurist şol aradan çykýar, şoň adyna bayrak döretmeli diýerler. Şoň adyna, şo Martin Engelsiň adyna bayrak döredýärler de şondan soň 94-nji ýyldan başlap halkara derejesinde ödün tanadan şo hukuk goraýjy meselesi bilen ödün tanadan ýa-ni kaýjymydaly hem jurnalistlere da hukuk goraýjy aktivistlere de berýärler. Indi 2021-nji ýylda 3 tane adam Sultan Açyly bilen bilelikde 3 adam finala çykdy. Olaň biri Tawud Arabistany bir zenan, biri Hataýly bir ýaş erkek adam, birim de Sultan Açyly bar. Indi ýöne o taýda şo üçüň birini iň esasy bayragyň eýesi diýerler. Ýani şo Hataýly erkek adama esasy bayragy şoňa bermeli etdiler. Esasy pul bayragyny. Ondan ýa-ni Tawud Arabistany zenan bilen Sultan Açyly da ikinji derejeli bayragy bermeli etdiler. Ýöne şondan soň 2022-nji ýyldan başlap 3 adamyň üçüsine de deň derejede bayrak bermeli etdiler. Ýani üçü hem birinji derejeli bayrak bolýar. Ýöne şol Sultan gelnejemiziň maňlaýyna ýankyýaly boldy da, ýani birinji derejeli bayragy şonda Hataýly näme bermeli etdiler, näme üçindir. Ona men häzir şu taýda görkedeýin, şolaň sanawyny nähili biler, ne şu taýda ýörüýte sanawy bar. Şo bayrak alanlar ne 1994-nji ýyldan başlap şu bayragy alan esasy ýeňjiler bar, şol nemedi. Bir adam görkezilýändir her ýyl 94-nji ýylda bir adam, 95-nji ýylda bir adam. Şu finalistlerin içinde neme bola ýeňji diýilýär da esasy bayrak almaly edilýär. Bolmasa bilen ýany bilen finale hödürlenen başga da adamlar bar. Ýöne şuň kugune çenli diýen ýaly her ýyl esasy ýeňji diýip bir adam elan edilýär. Onuň ne şu taýda üns berseňiz 2021-nji ýylda ine şu taýda Yu Wengshen ýen bir adama berilmeli edilendir. Ine şu finalda 3 adamyň biri boldy, soňra şu esasy ýeňji diýip elan edildi. Sultan gelnejemizden bile şuň ýanyna ikinji bayrak aldy da hem Tawud Arabistany zenan bilen. Indi üns beriň 2022-nji ýyldan başlap 2022 diýip 3 adam duranlar. 2023-nji ýylda da 3 adam duranlar. 2023. Şolaň üçü hem deň derejeli ýeňji diýip elan edilýär. Sebäbi ýan kaýdymdaly 22-nji ýyldan başlap şol finala çykan 3 adamyň üçüsini hem deň derejeli ýeňji diýip elan etmeli etdiler şondan soň. Indi bir aýtdygyny Nobel bayragynyň derejesindäki bayrak diýdik da şu insan hukuklary meselesinde ýöne
pul bayrağına gedek gelende Nobel bayrağı verilende bilşiňiz ýaly $1 milyon gowrak pul bayrağı berilýär şo ýeňice. Ýöne bu taýda olar ýaly uly pul bayrağı ýok. Bu taýda ne şu taýda taýda görkezilişine göre 30.000 euro diýilýär da şo pul bayrağı. Indi ýöne men dogry aýdy biljek däl taky şu $30.000 şolaryň her birine berilýärmi? Ine şu taýdan 3 ýeňici diýdik da. Şu 3 tane ýeňijiň üçüsiniň hem her birine 30.000 berilýärmi ýa-da şol 30.000 şolaryň arasynda paýlanýarmy 10.000 10.000. Men şonu bilemok ýöne. Men ýadyma şuna görä şu 2021-nji ýylda esaty bayrak berilmeli edilende ine şu esaty ýeňice bir $20.000 mı näme berilýär. Soň eýleki ikinji derejeli bayrak alanlara da 5.000 we 10.000 berilýär. Ýadyma şuna dogry. Ýalançy bolmaýyn. Ýöne şu taýda ine umumyň görkezilişi €30.000. Ödem bayrak goşularyny Şwetsariýada, Şwetsariýanyň Ženewa şäherine goşurulýar. Indi şo ýankaýdyşymy diýil 21-nji ýylda pandemiýany bahanalap Türkmenistan häkimetleri goý bermediler holtan açylýany. Soň geçen ýylyň noýabryna ýene çakylyp geldi. Indi şo bayragyny almagy gitjek bolup ýene ýola düşende bular näme etdi? Türkmenistanyň häkimetleri aeroportda baranda holtan açylýar gyýdy bilen, gyýdy kesi. Bulan ellerine bildirme, aňyrdan төлenen awa hemme mehmanhana hem rezerwasiýa edilen bolin şo taýda ýanky migrasiýa gullugynyň işgäri bulan pasportyny ýanky bir öl salfetge bar, spirtli salfetge. Şoň bilen süpüren bolup arasalan kişi bolup onda ýaly ýa. Hemme tahypalaryny şeýle süpürip çykypdyr ikisiniň hem pasportyny. Bular düşünýänok näme üçin süpürilýän. Bular bolsa ýaly mowşun edýän eken. Toňam ýanky aparaty tutan bolup bu aparat o kabilenok senin pasportyňy ýanky biometrik pasportyňyzdaky maglumatlar görkedenok pasportyňy daýa ekenni bulan gözüniň öňünde daýa ýalar. Onuň o habaram toň bärik daşyna çykan taň bolu gokturdy. Bir giden halkara guramalary ýazdy, bin tanqid etdiler, ýazgardylar, daýat etdiler. Indi soň zoltan gelinejemiz ýanky migrasiýa gullugyna gatnap täze pasport alyp durgydy ki, ýene pasportlaryny täzelep beripdirler. Indi bu gerek indi Türkmenistan häkimetleri diktator rejim utanor, indi bu öňüne alyp durmakdan, daýat etmekden ne pikir edilýär da. Indi bulary ýene nowatdaky edek ýanky şol Martin Enler sadynaky fondyň ýolbaşçylary çagyrýar, Ženewa çagyrýarlar. Ödem bu edek 30 ýyllygy şol fondyň döredilende dogry 30 ýyl boldy. 1994-nji ýylda döredildi diýdik da. Indi şu ýylyň 30 ýyl boldy. Şol 30 ýyllyk ýubileyine bagyşlabam ýanky fondyň şo guraman. Buna bir giden daşary ýurtdan mehmanlar çagyrýar. Ýani şo öňkü ýeňji bolandan ta hemmes ýani şolary mehman hökmünde çagyrýarlarmy? Şolaryň hatlaryna Sultan Açylýa bilen gyýdynam çagyrýarlar. Ýörükçe çakylyp. Indi bularam şo gitmeli güni 21-ne Ženewada ýanky geçmeli. Şo da bara geçmeli. 20-sine de bular uçmaly, ellerine biletleri var. Bolin intak öýünden çykyp ýetişmäkä saat 9-da uçurlary öýünden çykyp ýetişmäkä 6 saat 30 minutda ýürülen dangülen baryp şeýdip buny ilka Sultan Açylýa göýdün. Gaýdýarlar keselhana soňum. Bu gaýdynar gaýdýarlar. Ýöne ýankaýdyşym diýip şo gowzat şo dermanlar, içmändirler. Bulara derman berjek bolarlar, tanjym etjek bolýarlar. Awa daşyndan hem ýanky biziň olduk häzir aktivistler man tany hukuklaryny goraýjy gurum bolan biziň wekiller habarlaşanlaryna içämen şolaryň berýän dermany ödüňizi tanjym edämen diýip fark edipdirler. Onsa da möwellerim düşünendir da bilen bir ýöne ýere beýip akitmänlikler. Ýöne soňky gow habaryny edil şu gepleşige başlamadym edil ýany şo Farid Tuhwatullynyň saýtyna ýene täze maglumat çykdy. Şugun olary ketelhanadan çykarypdyrlar. Sultan Açylýaň özünem, gyýdynam, giýewtine. Bu begenmeli da ýöne şu praktikaň özüne hemen görkezýär. Bu gatyr howatylanyrça da adamlar. Eger nähil bolýar onda. Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan syýasaty barada tähil bir zat diýsen bularyň bundan meýlek näme? Sen süýre wekdip şeýdip ketelhana ýerleşdirip sende nähil keteliň bardygyna maýtman, awa nähil derman berýänliklerine maýtman saňa näme tanjym etjekmi? Derman berip sen näme öldürjekmi? Şuň kun adamlar şeýle bir dermanlar bar. Men bu zatlar öňüne görnä biradar. Şo farmasevtik kampaniýalar wa ýasamaýan derman ýok. Şuň kun şeýle bir dermanlar bar diýip käbir medisin urundan bilermenler aýdýarlar. Şo dermany içenden soň ýa-da şo tanjym etdirenden soň Badawat däl, aradan bir näçe aý geçen soň, ýarym ýyl ýaly, hatda 1 ýyl ýaly wagt geçen soň seni öldürip bilýän dermanlar bar diýär. Uzak wagtyň dowamyny tarpa taň ýüregiňde tutup gider ýaly edip bilýän dermanlar.
Şoň üçin wara bulara indi janyny anar ýalylar. Hatda aktivist bolup ýa bir zat bolup şu rejime ödüň ýigrendirip soň keseliň geçirmäge barba mara tanjym etdirýär ýalym däl. Sebäbi häzir sen Lukmana ýazylan sen öňünden bir kesel bilen baglanyşykdy. O maglumatam sen şol Lukmana barjakdygyň hakynda maglumatam ol mehemeşliklere birine ýetirildi. Olardan wara görkezme gelmegen mümkin. Şolara şol ýeri bir tanjym edip goýberin. O Birazrak wagt geçen soň tepeden o kar ýalyp näme görkezme gelse bulardan her zat çykar adamlar. Her zat çykar. Öldüremin bilşiňi diýär soňky wagtlar şo bütün dünýä taýlyk gurama diýilýän ol haram gurama bilen bular gatnaşyklaryny, hyzmatdaşlyklaryny ýakynly ilzamlaşdyrdylar. Bulardan dermany meltilip dur. Bular näme haýyş etse şu daşarda haramlar şolar ýaly dermany bermediler öýdýän. Elbetde bererler. Elbetde bererler. Şoň üçin şolar ýaly hop bar adamlar. Indi şol öýlerini bolýa. Bilen indi diktator rejim şoň öňüni alan bolýar da saklap. Indi şonu öňüni almak bilen gazanan zady näme? Ýene şo soragam ýüze çykýar. Öýdüňiz şu diktator rejimiň ýerinde bolan bolsaňyz, öýdüňiz näme derdiniz adamlar? Bolýa öýdüňiz wagtlaýyn şo diktator rejimiň ýerinde hasaplan. Şunu şeýitmek bilen sen ýa-ni bir zadyň öňüni alýanmy, bir gowluk gazanýanmy öýdüň üçin şunu çykarmadylar. Ya şonu çykaran bolsaň da öýdüňe bir goşmajyk bir plus gelerdi. Elbetde çykaran bolsaň. Sultan Çelebi çykyp gaýdan bilen, Jenewa gelen bilen, olanam daşary ýurda gelip gitdi. Bir näçe gedek Sultan Çelebi. Hawa gelen bilen şol öňküzinden ýütüşük näme aýdyp bilerdi. Onsuz ama ýurduň daşyna maglumat çykaryp otýar. Hawa Jenewa geldi, söz berdiler ama. Hawa şu ödülkü aýdýan zatlaryny, tankitlerini gaýtalar. Şoň bilen näme diktator rejimiň bir ýeri ýolun ýa-my ýütüşük ha? Gaýta näme pikir ederler halkara guramalary? Ha inne diktator rejim öz metodyny biraz ýumşady urapdyr. Ne adamlaryň aktivistleň daşary ýurda çykmaklaryna birazrak ýol berip urapdyr. Çögeleme zat diýilen bir pikir döredip bilerdiler. Bular bolsa häzir ham gaýta bara hiç zat ýok ýerinden özleri probleme döredip maskara bolup wejera bolup otyrlar dünýä. Ne şu adam öýde häzir ýan kaýdyşymy diýäli eýem antany kuklary goraýjy bir giden atlabrayla guramalan meşhur guramalan eýem saýtlaryny ne maglumatlar çykyp otyr. Eýem ana ýanky Martin Enden sadyna şol fonduň özüniň saýtyna ine Sultan Çelebi wagt bilen şo tonku bolan wakany görkezlip otyr. Şu Abraýmyny Türkmenistanyň öz adyna şu inne Abraým ýa şu hökümetiň adyna. Sen näme pikir edýän adamlar? Çapakçylar, siz hem öz pikiriňizi aýdyň. Siz çapak çalýaňyz. Ine şu Türkmenistanyň Abraýyna şu edilýän da. Siz şuňa öýdüňiz nähil bara baha berýäňiz Türkmenistanyň şu ýol başçylarynyň şular ýaly edýän zadyny. Indi biziň şeýle bir ýütüşik ýurdumyz var adamlar, şeýle bir ýütüşik ýurdumyz var dara. Indi adamlar bara daşary ýurtda Türkmenistan raýatlary öz pasportlaryny möhledi gutorýar, indi gutorup barýar, onuň ýurda baryp pasportlaryny çalyşyryp gaýtmakdan gorkýarlar. Ýurda barmakdan gorkýarlar. Bir girseler çykyp bilmeni öýdüp indi bular ýol gözleýär, görgüldür. Köpüsände nelegal ýagdaýda gedip görler häzir adamdan köpüsi. O nelegal diýmeklik näme? Sen gaçak bu çok ýol sen wara bir gaçdym kowdum oýun oýnap bermeli. Ýa-da men käbir tanışlym ortaýetde zatdan işläp berler. Gaçak işleýär elimizde ýanky bizamyz gutordy, käbiriniň pasportyny möhledi gutorupdyr. Gizlenip şo bize diýär işek diýerler diýär, ýürüýte maşyn gelýär, ýaşaýan yerimizden niýe? Bir köçe şähere çykmakdan gorkýas diýär. Şu çyksaň polisiýa barlýar, desene sen deport etjekler, bilen gijetimiz gelenok bir ýygymy girsegem ýygymy çykyp bilmeýär. Durmuşam meňdeşdärler, hebe beýle adamlar ýaly bir şähere çykylmadan bir iýne gana, eýlek bir gedelen jedip bir dynjal bilmesen adam şekilli. Şol bir hüttük ýaly jaýda oturmaly. Indi bular näme diýip görgüli biziň raýatlarymyz pasport satýan Türkmenistanyň pasportyny satýan adamlar peýda bolup başlapdyr. Onon martaňyz adamlar. Türkmenistanyň pasportyny satýan adamlar peýda bolup başlapdyr. Özleri hem Türkmenistanyň raýatam däl, goňşy Özbegistanyň raýatlary. Bir küçüknükde Adatlyk radiosynyň habarçylary tapypdyrlar. Şolar ýaly bir maşynlygy, Özbegistanyň maşynlygy Begzat diýip ene şu taýda şu pasporty görkezip otyr. Türkmenistanyň pasporty elinde. Ödem hakyky original pasport adamlar şuň wara eken tapagy ýok. Ene şu taýdaky çipin belligini görýäňizmi?
Şo çiğip hem tam görkedi ya barlap. Ine şu taýda haýta adamyň adyny şutak ýazsak, şo baradak maglumat hem bir şu çiğpe salyp bilýär, sebäp onam suwud edýär. Öden hakyky pasportlaryň içindäki ýazylar bara ultra melewşe lampasy bir zat var. Şoňa ışıklanmaly, şondan bara şäher teredin görkedi ýani. Teredin şolong hatlary hemem şu näňki bizim gerbimiz, Türkmenistanyň gerbinin şo nemeleri siyasi şu şöhlenmeli ultra melewşe lampasynyň aşağında. Şunu kime görkedi otyr? Şu adatlyk radiosynyň habarçysynda ýöriçe görkedi otyr. Gönefe dugu online ne seyretdi ya? Ne diýär seyretdi ya? Işıklanıp dura diýen hatlaryň ýazgylaryny seyretdi ya. Hakyky pasport diýär, şu original pasport diýär. Ne sonra uýda çykýar Özbegistanyň raýaty, haýsy bir kakoýta bir näme Begzot diýen biri Türkmenistanyň original pasportyny bir ýerde ýasatdyrýar. Ne edip ýasatdyrýar? Gaty tähin näme adamlar? Gaty tähin näme şo ne edip ýasatdyryp bolýar? Ine şöhrendir otyr. Ödem herediňinde şu taýda şolar ýaly maşeniklen ýürüçe reklama berýän gruplar bar Telegramda. Telegramda da var, o taýda da özlerem teret hyzmatlaryny hödürläp otyrlar. Biz diýä, size diýä, teredin. Türkmenistanyň diýä ýa-da şahadatnamasyny, Türkiýanyň türkçülük şahadat, Ermenistanyň, Gazagystanyň hatda diplomam berip bilýärsi, Azerbaýjanyň türkçülük şahadatnamalaryny berýärsi, şu urtloň. Ödem original ýa-da diýem ýatyp berýär. Asl nusxadan niýe tapawtdan ýa-da ýatyp berýär. Ýa-da şol nemelerde Telegram gruplarda şular ýaly neme berýärler. Ýürüçe bildiriş berýärler. Ine seredin. Ine pasport ýatyp bilýärsi adamlar. Pasport ýatyp bilýärsi şu taýda seredin. Ine biz diýä Täjikistanyň pasportyny, Türkmenistanyň pasportyny, Özbegistanyň pasportyny, Orsiýanyň pasportyny, Azerbaýjanyň, Ermenistan, Gruziýanyň, Çekiýanyň pasportyny, Estoniýanyň aşakda görnüpdir. O gün wataryň hem käbir ýurtlarynyň bar, pasportlaryny ýazyp berýär. Görkedi otyrlar, reklama berip otyrlar. Ene. Häzir soňunda nemeden bolýar-da? Bir aparaty tutan bolup, ýanky çip bar, pasportyň daşyndaky, jiltiniň daşyndaky çip görkezilýän ýer bar. Şoňa telefonyny bir prilajenýany tutýar şoň ekranyna da, şonam okadywam görkezýär. Heret diýeni şu pasport kimiň adyna ýazylan bolsa, şo barada şoň ady familiýasy bilen şo çipde de maglumat çykýar diýär. Sebäbi näme sonra ýüze çykýar? Bolýar, sen adyny familiýasyny ýazarsyň, bolýar ýanky ultra merewşe lampasynyň aşagynda şo şöhlenýär diýeli ýazgylar hemem gerbiň özi. Ýöne o çipdäki çipiň içine näme maglumat salynan bolsa, sen pasport kontroldan geçýän terhetde. Şonu aparata salyp barlap görýärler. Bulam şonu görkezýär. Şu kimiň adyna ýazylan bolsa diýär, şo çipde de şo barada maglumat durýar diýär. Ýöne indi şoň halkara standartyna laýyk görünýär şo maglumat. Ýa şo taýda geçende tutuljakmy? Nilştada ýene bir zatda şo adatlyk radiosynyň ýanky nemesinde bir aktivistlerden birini görkezýärler şo Bahtiýar diýip. Şo taýda ol aýdy otyr. Men diýä tanışlym diýä. Şunu ýaly pasport ulanyp beren bir kysany tanışma diýip aýdy otyr. O ýöne soň kuwatlar şular ýaly gurrun köpelli, şo pasportlary ýanky ýaly satyn alynan pasportlary ulanyp ol terheti ketip geçip beren adamlar bar diýip maglumatlar çykdy. Şoň üçin size de sonra göresim gelýär adamlar. Sizde bam şu arada maglumat. Şunu ýaly ýanky emel ýol bilen ýasalan pasport alyp ulanyp terhetleri ketip geçip arkaň geçip berenler barmy? Ady familiýasy gerek däl, ýöne şonda ýaly bir nemäni bilýän bolsaňyz, ýöne bize ýetirin bir bilip galar diýjek bolýanlar. Ondan indi siz de sonra ýüze çykan okmay, bu real original pasporty bar. Ol ilçihanadan ýataýmasa, şol ýatatdyrmasa, ýatalmaly ýerinde. Ol bir ýöne bir lew adamlar, haýta dur firmaň eýeleri olar ýaly ýokary derejeli ýanky basma pasportyny çip ýatatdyryp bilmäge ýagdaýlar ýokdur. Eger şolun ýagdaýy bar bolsa, onda bunyň ýatamajak zady ýok. Indi buna bir tarapy mende näil şuba bar? Şu ilçihanaň üstünden Türkmenistanyň ilçihanalarynyň konsulluklarynyň üstüne edilýän bir şular ýaly bir nemem kadijak bolýar. Pul ýuguşlyk metodlarynyň biri mi kadijak bolýar. Daşary ýurduň raýatlarynyň üstü bilen reklama berdirýänlerde özleri pasport ýasadyp, bularda mümkinçilik bar da. Şey satyp oturan bolmagy mümkin. Ýa-da daşary ýurt firmalarynyň özleri hem şonu edip bilýärmi?
Näl pikir edýän adam. Ondan indi beýle kim maskaraçylyk näme? Oho, dünýäde ýurdun pasportyny satyp beren nemeler ýok. Misal üçin näme zerurlyk bar Türkmenistanyň raýatlarynyň pasport satyn almagyna näme zerurlyk? Näme üçin şunu ýaly zerurlyk ýüze çykmaly? Näme üçin biziň raýatlarymyz döwleti barka, öz watany barka, ýurduna baryp arkaýyn pasport alyp gaýtmakdan gorkup, näme üçin şular ýaly ýollar bilen satyn almaly? Ödem bakatam $800 başlap ýaşaýan ýurduna bagly 800 başlap $1500-3000 çeýin bakada bady ýerler. Türkmenistanyň pasportyny ýaşaýan ýurduna baglykda näme? Ýöne maskaraçylyk nämeden barat? Maskaraçylyk öz ýurdun waka, öz watanyň waka şo taýyp gidip pasport alyp gaýtmakdan gorkup bara, daşary ýurtlarda şular ýaly bir emel usul bilen ýasalan pasportlar almaga mejbur edýär Türkmenistanyň öz diktator rejimi. Şapakçılar sizeden ýüzlenesim gelýär. Şuňa öz abyraýmy? Şu biziň ýurdumyz, ýurda meňdeşmi? Şular ýaly başga ýurt barmy? Adamlar öz ýurtlaryna baryp pasport almakdan gorkulýan ýurt barmy? Öbekler gorkýarmy? Hani öz pasport täjikler gorkýarmy? Ya Kuban raýaty ya Venezuela raýatlary daşary ýurtda ýaşap berenler öz ýurtlaryna dolanyp pasport alyp gaýtmakdan şo taýdan gorkup beren raýat gördüňizmi? Bir daha göremdi. Öz ýurtlaryna dolanyp pasport alyp gaýtmakdan gorkýan. Diňe Türkmenistanyň raýatlaryň şon ýaly biziň şular ýaly bir gorkup beren maly gurdular. Şu arada näme pikir edýän adam? Indi biziň çapakçylarymyzda gurulýarsaň näme edýär? Iki töwleriniň biri ay asmanymy aralarsa, ay eýlemiz arassa, beýlemiz arassa. Indi soňky maglumat näme? Türkmenistan barada Täze Zelandiýa diýilýän ýeri bilýärmi? Ada ho. O Awstraliýanyň gün ortasynda. Şo taýyň habar ferişdelerine Türkmenistan barada maglumat çykýar. Çapakçylar el çarpyň. Biziň liderlerimiz, biziň diktatorlarymyz Türkmenistany sizi dünýä tanadyr diýdiler. Dünýä tanady. Bu dünýäň çetinlägi Täze Zelandiýa diýilen ýaly ýurtlarda da hem Türkmenistan hakynda makala ýazýarlar. Näme makala çykandyr bilýäňiz? Türkmenistan howany hapalamakda ýalňyş maglumat, ýalan maglumat berýär. Oil, gas fields leaking more methane than reported satellite shows. Yani nebitem gaz yataklarından ýaýraýan metan gazy barada berilýän maglumatlarda maglumatlar galplaşdyrylýar diýär, şonam diýär satelit, ýörite satelitler görkezip dur diýär. Indi onu galplaşdyryp görkezýän ýurtlaryň hataryna haýsy ýurtlar agdalýar. Öňem şunu ýetirdim Täze Zelandiýa ýörite radiýasynyň, döwlet radiýasynyň saýty. O iň esasy şonu galplaşdyrýanlar Amerikan Birleşen Ştatları bilen Türkmenistan hem Venezuela. Ine US, Türkmenistan, Venezuela. Onam o maglumaty kim ýaýradýar? O maglumaty ýörüýte daş gurşa gorayan fond we ödem diýdi Amerikan Birleşen Ştatlaryna ýerleşýär. US-based Environmental Defense Fund has released the first images from methane sat. Ýörüýte şo meseleni barlayan şular ýaly Sputnikler bar, emeli hemralar bar. Şolaňy ýörüýte öz aparatlary bar. Şo aparatyň üstü bilen şo ýurtlaryň üstünden geçenne şolar barlap bilýär. Şo taýdan ýaýraýan metan gazy we zäherli gazy we adamlar o. Biziň ulanýan gazymyz gaşy gurşa we ýaýraha ondan dem alsa ol ösümlik dünýäsine de ziyan ýetirýär, ol haýwanat dünýäsine, adamlar jemgyýetine de ziyan ýetirýär. Türkmenistanım şo meselede iň ýakata gaýyşly, howany iň gerwet hapalayan, zäherleýän ýurtlaryň hataryna durýar. Oryan Amerikan Birleşen Ştatlara ulu döwlet. O taýda gaz, neft ýataklary hem gaty köp diýeli. O taýda da öz korrupsiýadan, bürokratiýadan ýeterlik. Türkmenistanyň 6 milyon, 7 milyon, bolýar resmi hasaba görä 7 milyon ilaty bar, giden territoriýasy bar. Şo taýda kontrol edip bolanok maşga şol gaz ýataklaryny. Bular näme edýär? Onu kontrol etmek üçin bir giden aparat oturtmaly o taýda. Bir giden çykda jetmeli, goşmuşa çykda jedip şolaryň öňüni aljak bolsaň bir kadaly ýurtlarda edilýän zat etmeli. Olan polo durýar.
Bizim haramzadalymyz näme diýe? Şol atlara pul sarp edenden şo jagada şoňa göndükdirjek pullary öz kiýselerine sarp edenlik gowurýar. Şeýlemi? Bolmasa şoňa birazjyk artykma şykja etse şonu etip bilýär. Ödem geçen ýylyň ahyrynda Türkmenistan borçlany geçen ýylyň dekabrynda ýörüýte klimaty daşky gurşaw goramak boýunça Dubai'da konferensiýa geçdi, halkara sammiti geçdi. Şoňa da ne arkadaly her darymyz baryp şo taýda ýürüýçe täze bir alalaşa gol çekdi, borçnama gol çekdi. O borçnama Global Methane Pledge diýip adlandyrylýar. Ýagny global Türk orçada globalna metanowe обязательства diýär. Ýagny metanyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça global borçnama diýip bir zat bar. Şoňa ilkinji gerek Türkmenistanyň häzirki dikmesi Serdar Berdimuhammedow gol çekdi şo baradaky borçnama. Şolom näme borçlanýar? Şo ýakyn geljek 30-njy ýyla çenli, 30-njy ýyla çenli. Şo metan gazanyň ýaýramagynyň möçürini 20% azaltmaly, şoňa borçlanýar. Şonu azaltjak bolsaňam sen çäre görmeli bir gide. Şolurda iş etmeli, emma bular näme diýär? Şo gol çekenden soňam gaýta hatam köpelip gidip barýar ýa şol tebigatyň däherlenmeli. Indi men şo çapakçylara ýylanjak bolýan, asmanyň aradarsa, asmanyň arassa däl, ho arassa däl. Ol asmanyň durýar, ol görünmegi mümkin. Ýöne şo duruluň öýde hapadan doly, metan gazyndan doly. Olam zäherli adamlar. Zäherli ýa, on uzak bir ýere gidýän zat ýok, daşary ýurdalar. Ýurduň öýde içine ýaýrýar. İçine ýaýrýar howa bilen. Oňam iýse ýok, onu ýörüýse iýslandyrmasaň şol alýan demiň wa şo metan gazyny sorup oturan öýdüňem bilen ýok. Oň netijesi keseller görnüşinde, agyr keseller görnüşinde ýüze çykýar. O kesellerin nirden gelýänini özüňizden bilen ýok. Iýan iýmitiňizden bil. Iýan iýmitiňizden bir zäherden bol otaýdy. Pestisid ýene himikatlardan. Alýan howaňyň o dem alýan howaňyň özem zäherli. Ana siziň asmanyňyz arassa diýilýän zadyňyz öz ana şondan bar. Barada näil pikir edýän adam. Suriýal maskaraçylyklar bolup durka, ýaňyakynina 3-nji noýabrda arkadagly terdarymyz näle arkadagymyz oşadyrnak içinde. Urwanly Berdimuhammedow hiç ýyly resmi ýagdaýda öwlan etmeden Germaniýa gelýär. Germaniýa gelende de on minip gelýän uçar bar, Boeing samolyoty, Boeing uçarynyň nemesi görkezjüsi, ýani transponder diýilýär-de, onu uçýan samolyotlar ýörüýte registrasiýa etdirmek üçin transpondering işletmeli. Şo samolyotyň özünde transponder diýip bir enjam bar, şonu işletseň, şondan soň flight radar diýip halkara derejesinde o ýurtdan o ýurtlara uçup ýören uçurlaň da hatda ýurdun içinde bir ýerden başga ýere uçýan uçurlary registrasiýa edip şonu görkezip duran ýörüýçe bir radar sistemasy bar, flight radar. Hatta şoňa da düşmezlik üçin şo ýanky transponderyny üçürdüp uçup ýanky Frankfurta gelip dursaň Münchene bar ýa Germaniýa gelýär-de. Ana şo arada da Türkmen News saýty maglumat berdi. Olar näde bilipdirler ýanky transponder üçürden uçaryň otaýda gelişini ödem içinde de diýär şo bortunda şo uçaryňam 5 tane ýolagçy bar diýär uçaryň içinde. Olam kimdigi belli däl. Şonu ýöne bilipdirler. Indi ýöne bu taýda bu makalaň awtorlary näme şaklaýarlar? Aýdýa Berdimuhammedow ýa keser bolaýmasyn. Täze şoň öňýany oktyabr aýynyň ahyrynda hökümet maslahaty geçende oğlundan ruhsat soran bolýar Urwanly Berdimuhammedow. Näme diýýär, serda näme diýär, arkadagly serdarymyz diýen bolup bilýär o. Utananam o arkadagly serdarymyz diýip oğluma bilýän bolup menden bolýar. Zähmet ruhuny nasy kaýjakdym, şoňa ruhsat berän, eňiz näme diýen bolan bolýar, ruhsat berýän ýen bolýar şol hökümet maslahatynda. Şoňa ideal bilen mana o oktýabryň ahyrynda hökümet maslahaty geçdi. Näme 3-nji noýabrda da Germaniýa barypdyr. Men çaklaýşym nähili her gedekgene Berdimuhammedow şo taýp baranna keselini bejertmäge bar ýa diýip düşünmekliň öýde näme dogry ka diýjek bolýan mene. Ýöne ýere gatnanak şol Germaniýada ol bara şol öýlerini kuratory bar, kuratorlar. Indi son kuratlar men aýdýan halkara guramalarynyň wekilleri ýöne ýanky
gatnamaklarını beteden o hegzamlaştırıp bir de otuyorlar öldürün saflarını. Ondan birinin todon yatmaka beýleki var ya, on todon yatmaka beýleki var ya. Şunu ýaly hazmatdaşlar gidip otuyor. Ne el hazmatdaşlar? Bular ne Türkmenistan häzir Ýewropada etatana bunun or Ýewropa ýurtlaryna bu täze ilşahana açmakçy bular. İlşahana ya da diplomatik bir merkezlerini açmakçy. Ne gün wataram heme Merkada ya kontrolünü güçlendirecek bolýar. Gün watar ýurtlar, gün watar guramolary, Anglo-Sakson ýurtlary. O taýda da öz olaňam öz bähwidi ba. Türkmenistanyň gady ba, onu bir hil ýollar bilen, arzan ýollar bilen almaly. Ortadan gadynyň ýerini tutjak çeşmeleri gözleýärler bular. Ondan Türkmenistanyň da soňky wagtlar resmi derejede kritika ýok boldy diýen ýaly adam. Ol näme resmi derejede ba, näme resmi diýip näme gödüň tutjan hökümetliň derejesinde däl, ol insan hukuklaryny goraýjy guramalaryň derejesinde edilýän tanqid bir zat. Sen şu taýk sapara gelip hökümet resmiýetleriniň duşşoňda sen ýüzüňe basylýan zat. Sen öňünde şert goýulma, o başga zat. Şoň üçin wara bilen piňine de däl, ol insan hukuklaryny goraýjy guramalaryň edýän tanqidi bilen piňine de däl. Hökümetler derejesinde de öňler tanqid edilýän bolsa, öňler öňünde keserilip şol faktlar goýulýan bolsa, inni edilen ok şol adam. Edilen ok. Hatta halkara derejesinde kulu guramalar minni şonu eden ok. Mysal üçin OBSE guramasy var, Ýewropada hukuklyk hem hazmatdaşlyk guramasy diýen. Şolaňam delegatsiýasy ýygy giderli gatnap tura, şolaňam şolary da goşurur ya, bir giden talaplar, haýyşlar, şu meseleni galdyryn, şu meseleni galdyryn. Esasy adam biziň ýitirim edilen aktyw işlem edilen baglanşykly meseleler. Gowdgalanak şo taýda. Gowdgalanak şonu görkezýän fakt ýok. Şolam ala da goýýar. Ine ol açylybany şey divana kedelana mecburiyada da dıkkı oturuyor. Şu meseleni häzir galdyrýanlar öýdýämis şu tak Ýewropa gelenine. Elbetde galdyrlanak, şu galdyrlayan bolsa, şoň ýüzüne basylýan bolsa, şonu etmezdi. Şonu etmezdi. Bular näme diýär? Bolýa, bilen şey çek tenem beýnile. Siziň bähwidiňiz barmy bolýa? Bilen siziň bähwidiňize laýyk gelýän zatlary ejeli geliş baglaşaly, zat edeli aşaatlyk bilen diýär diktator rejim. Öwgedine de tenem sesiň çykarma diýär men niýe? Näme etsemem? Bolýa diýilýändir. Aşo görünüp dura. Buňa näme garaýan? Ondan siz adam. Aktivist diýilýäniň durmuşy bilen baglanşykly täzeliklerden näme? Ana ýaňy ýakyn özoldan aglan edilşi ýaly Türkmenistanyň garaşdyrdygyna gawatlap diýsegem boljak. Ertesi güni 28-nji oktýabrda halat edici toporu var. Türkmenistanyň halat edicilerimiz var. Aparıklıyım bu toporun adamlarım. Çemen öýräýbada o taýda. Inha wada berişleri ýaly Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Washington şäherine ýerleşýän Türkiýanyň ilşanatynyň hem Türkmenistanyň ilşanatynyň öňünde şular ýaly gyýkwak etdiler. Türkiýanyň ilşanatynyň öňünde näme üçin, näme maksat bilen hamala şol ýitirmedilen aktivistleri halat etmek, şolary boşatmak, şolardan maglumat edilmek, şoň üçin batyş görkezmek, näme üçin sebäbi Türkiýeden deportasiýa etdiler. Olaň aglaba edildi. Ýöne de olar meni gepleşiklerimde tanqid edişim ýaly. Ýadyňyza düşýän bolsa, bular ol arada bir neme geçirdiler sentýabr aýynda, 14-nji sentýabrda. O taýda näme etdiler? O taýda näme etdiler? Diňe bir adamyň şeýdip suratyny tutup plakatda şol adamyň adyny tutup çykyş etdiler. Olam Merdan Muhammedow kemine lakamly jikjiki Merdan Muhammedowyň suraty bolupdy. Menem bulara bagyşlap şol däne hanadan reportaj rubrikamda ýörükde bir gepleşik etdim. Indi bu edek bular näme edipdirler? Yine de ilkinci öňdäki nowatda öteri görüşüňiz ýaly Merdan Muhammedowyň suratydyr. Ene Merdan Muhammedow birinji nowatda durmaly, iň esasy şol. Şo şahsiýeti bolmaly, şo şahsiýeti ýöne adagulygym bolsa bir begenler ýani ýeri bar. Ýagny Merdan Muhammedowdan daşarda kijijek bir plakatyň ýüzünde ene şolar ýaly beýlek aktivistler bilen hem suratlaryny ýerleşdiripdirler. Olam şu odolky ol iýul aýynyň 31-ne bular geçirdi. Şonu tutulan, şonu ýatalan plakatlaryň biri. Ýöne gaharym getirýän zatlar adamlar ýene de şol Merdan Muhammedow iň öňdäki orunly durmaly. Şoň suraty iň ullukan surat beýleklenkam ay bolýar da diýip ana aňyrda goýulýan suratlar. Ikinji derejeli.
Şular ýaly bar, öýelden aktivist tatapdan bolup, ýagny atam hukuklaryny gowy, ýagny kişi bolup şey çykyş edip gören adamlar hem şey edip bara, bir 200 siyasat alyp barýarlar bolan näre adamlar diskriminasiýa edip, ýa-ni bular birinji kategoriýaly baňa suraty uly bolmaly, hawa şu arada esas gyýgyrlanady, şuňa adyny gyýgyrmaly. Ay beýleklerem arka tarapda durhada kijrak suratlar bilen olan bolýar diýip bolan adynam tutmalýar. Onam näme üçin edýärler? Şo men geçenki tanqydymdan soň edýärler. Görýäň, bolan sırtyna bir sokulsa, e, bir adam çekinýärler, bular hem şey tanqid edip durmaly adamlar. Käbirlerine de aýdýar, näme ýöne bir ýüriň üstüne hapa döküşip, da dedişip, hapa dökmek diýen adamlar, ine netije berýär. Diktator rejimi tanqid etmeli ýerler öýler aýdýar. Diktator rejimi tanqid etmeli, ana şol Olga Çarewne diýil. Ýani çemen öýren öýdi. O tanqid ediň, çykyş ediň, näme ediň diýe tanqid etmesiň bolanok. A siz hem tanqid etmesiň bolanok. Siziň ama waraňyz çykyp barýar, her ýöne nemeseňiz, gözüýümlüso, diňe özüňizi aladaňyz edýän ol beýlekler adamam diýe. Näçe adamlar ýitirmedildi bolýar, şolaryň içinde diňe Merdan Muhammedowyň adyny tutan bolup geçen gedek. A beýlekler adam hatawynda da görmediňiz. Soň ýene de Allah'ım Rahim bir zat diýse, olam seniň ganym düşmanyňyz bolýar, ol agent bolýar, ýene bolýar. Ýene şey diýip bilen wara şey bir eýlebelerine tajak sokup durmasaň o adamlar. Şularam düzeljek adamlar däl. Şu Türkmenistanyň içinde haram rejimden tapaw diýip şular. Eline häkimiýet berseň şol etjek zatda. Bize bolsun, diňe bize bolsun, siz kömek ediň, gafara ediň diýjek adamlar şular. Şoň üçin tanqid edilýän zat gerek. Men şonu aýdyp oturýarym. Täsir edýän ekene. Ana geçen edip ýanky şo plakady alyp çykmadylar. Bizim aktivistler hatta suratyny gizlik görünüşde de yerleştirmän. Diňe ýene bir adamyň aladasy bilen çykdylar. Atam tanqid edildi ona netije berýän eken, iň bolmagy arkalaryna bir ýerlerde ýene görüp edip şeýdi bäber nemeden boldular. Şoň üçin aýdýan konstruktiw tanqid madama gerek. Töhmet del tanqid ýüzlerine basmaly. Tapaw diýip diktator rejim diýilýände daşarda da dörebilýär, dörebem dur. Şolaň eline häkimlik berseň tanqidiň ýok ýerine adam bulaşýar, adamyň tebigaty şonýaly. Tebigaty şonýaly, diňe haramlygym tilýär, haramzadylygym tilýär. Wagtynda şey diýip siltäp durmasaň, adamyň tebigaty şonýaly. Siz näme pikir edýäňiz? Şu mesele bar. Halkara wakalaryna geçýär. Gutlaýas diýen biljek, gutlaýas diýetim emmelýär, ýönen tek ýerräk mykada diýjek bolýan, nämäni gödegine tutýan? Şu hüýtleň siýanysleň gan ojaklaryna garşy halkara sudy hökm çykardy. Halkara sudy hökm çykardy. Kim marada? Azrail'in premier ministri Benjamin Netanyahu bilen Azrail'in goranmak ministri Yoav Galanty tutsak etmek barada hökm çykardy. Ine aýyň 20-ne Gaga sudyna karar çykdy. Ine bular näme daýplaýarlar? Bulary genotsid daýplaýarlar. Genotsidda. Ödem diýilýän zada seredin şutada aýplama görkezilýär. Aýplama ine orşosyndan okap bereýinna. Это вывод основан на роли Нетаньяху и Галанта в препятствовании оказанию гуманитарной помощи в нарушение международного гуманитарного права их неспособности содействовать оказанию помощи всеми имеющимся в их распоряжении средствами. Bular diýär ikisi näme de aýplanýar? Şol Gaza sektoruna yerleşýän ilata görkezilmeli, şolara beriljek bolanýan halkara gumanitar ýa-ni kömekleri bar. Şolaryň öňüne ýürüte bilkaslaýyn, päsgelçilik öretmekde. Olam genotsidin görnüşi. Adamdan belli bir toporny humanitar katastrofa helakçylyga tedawar etmeklik görebilýär bilkaslaýyn. Genotsid bolýar. Şonu etdiler. Суд также отметил, что поступление помощи в Газу обставлялось рядом условий, необходимости которых не было. Şo Gaza sektoruna gelýän gumanitar kömek bilen öňüne diýär, şolaň geçmek üçin. Şo tadaky Palestinlere şo kömek berilmek üçin diýär, Azrail'in hökümeti diýär, bir giden ýa şert goýan bolýar diýär. Şo şertden goýulmagyna da hiç ýyl derurluk ýok diýär. Для ограничения доступа к операциям по оказанию гуманитарной помощи не было
найдена явной военной необходимости или другого оправдания в соответствии с международным гуманитарным правом. Şolar ýaly çäklendirme goýulmagyna diýä hiç ýyldyýa. Ödem şo gumanitar kömeklerim olaň özi beren o Izrailin daşyndan gelýär. Şoň üçin ýa hiç ýyldyýa harby derulugam ýokdy diýä. Şo gumanitar kömek bolýar, sen Gaza sektoruna harby operasiýa geçirýärmi? Hamasa garşy uruşýarmy? Ýöne o transport ýolunyň üstü bilen o gumanitar maşinler bar, uluglar. Şolaň gelmeginiň öňüne sen näme üçin pöget bolýar? Sen näme üçin o taýda bir giden derul şu ağaca oturan adamlaň iýmitiniň öňüne dermanlara deruluk duýan näme hoşlaň kesellem näme üçin şo dermanlary almaklarynyň öňüne pätgelşik durýar. Заявление отдельно отмечается, что намеренно ограничивая или препятствуя доставке в Газу предметов медицинского назначения и лекарств, в частности, анестетиков и наркозных аппаратов, обвиняемые также несут ответственность за причинение огромных страданий людям, нуждающимся в лечении. Это атанам bilen yine bir nıktayanlar var. Şu diye ağır hastalar var. Yani şu ağrı naýryan, narkozat bermesen, anesteziya bermesen, sen operasiýa edip bolano, şol atlaram çäklendirip adamlar bara, şol ağrıny aýyrjy dermansyz operasiýa etmeklige mejbur edýärler. Şolar ýaly derejede şuňa özüniň adamlara şey edip kastetmeklige özi genotsit hökmünde häsiýetlendir. İmitler geçiren oklar o adamlar. Daşından halkara guramaları imit etýärler, maşin. Bular näme diýip bu haramdadalar? Faşistler şoň öňüne böget bolup geçiren oklar. O taýda çağa imiti bar, çağalara derur zatlar bar o. Çağa önümler. Olar näme bilen imitlenmek? 2 milyondan gowrak adamy iş edip açlyga teze var edip oturýarlar. Daşyndan berilýän kömekleri geçirtme. Okyara gelýänler sen maşinler barlada geçirber. Sen bahanaň ýok. Ýok, bular okyara bardyr meýdene, on ýaly bizde guman bar adam diýen ok. Ýok, şonuň ýöne hiç bir sebäpsiz biz ýa harby operasiýa alyp barýarsyň. O maşindan geçmegi diýe bir de pätgel berýär bizim operasiýamy. O näde pätgel berýär? O maşindan geçmek üçin ýürüýti aýratyn ýollar bar. Aýratyn ýollaryň üstü bilen eltip bolýar şo nemeleri, kömekleri. Näme diýär? Buňa arkasynda gunwataryň haram ýurtlary durýar. Şulara gollap berip, ýardam berip, şodatlara göz ýumyp, Amerikan Birleşen Ştatlarynyň tereniňinde şu birinjidan ýene bir aýtmalar atla. Indi şu halkara gaga suwdy diýdik-de, şo suwda gol çeken 124 tane şu suwdyň statusyna gol çeken 124 tane ýurt bar. Indi şolar boşulma. Şo taýlar ki şu iki tane haram barsa, şolary tutmaly, gaga suwdyna tapşyrmaly. Indi şonu edermi şolar? Indi şu taýda harp şo ýurtlaryň atlary görkezlen. Haýsy ýurtlar şol gaga suwdynyň ýanky suwdyň statusyny tasdim edenler, oňlanlar. Indi şu taýda bir giden ýurtlaryň atlary bar. Indi şulardan käbirleri, hatta gunwatar ýurtlaram käbirleri, biz eger biziň territoriýamyza gelseňiz, sizi tutsaga dep halkara suwdyna tapşyrmaga biz borçly diýip ýan beýan etdiler. Olaň içinde hatta Izrail bilen taýyurlaş döwletler diýen döwletler bar. Gollandiýa bar, Belgiýa bar, başga da bir giden nemeler bar. Hatta Büyük Britaniýa biz bermek diýmedi. Biz bermek diýmedi. Şol jurnalistler sonra berdiler Büyük Britaniýa resmiýetlerine onu. Biz bermek diýip bilmediler. Biz şonu tutup bermek diýip bilmediler. Bunu nämen görkezýär? Şo taýp baraýsa bilen tutulmagynyň, eýem tutulma howpunyň bardygyny görkezýär. Indi şonu edermi? Amerikan Birleşen Ştatlarynyň häzirki hökümeti, Bidenin hökümeti berjek däldi. Diňe berjek dälim diýmedi. Bu öýde diýär bir kanun diýär, şo suwdyň şo kararyny öýde bir kanun diýär. Näme üçin suwdyň statusyny Izrailem gol çekmänmişin, Palestina tarapyndan ham Palestinam gol çekmäge haky ýok, gol çekmänmişin. Emma genosidiň edilýänligi hakyndaky faktam göze dürtülipdi. 44 miňden gowrak adam öldürilýär, şol öldürilen adamdan ham ağlabasy. Çağalar hem ayallar ne şu gün statistikany görkezýän. Ene şu aýyň 21-ne çen noýabryň 21-ne çen 44 miňden gowrak adam şu Gazada. Öldürilen yaralanan adamlaryň sany 100 miňden hem gowrak. 100 miňden gowrak adam maýyp edildi. Yine bir gedek gaýtalayan, Hamasyň segoşyjylar diýilýän adam şu öldürilen adamdan içinde gat asan.
Esasy öldürilýänler parahat ýaşaýjylar, aýallar hem çağalar. Üstüne de ýankyal ağaçlyga ýerde bar edilip bara adamlar gat erwet ýagdaýa salynan. Psikolog oňa üstüne de gada sektor tutuşlaýyn häzir ýaşaýyş sektory weýran edildi adamlar. 90% golaý häzirini şo jaýdan ýaşalmaga yaramdy diýe şo taýda ýaşap bolanok. Bular öz maksadyna ýetdiler. Men öňden aýdyp berýän. Şu Hamas var, Hamas şu meselede şu Siyanistlerin Bekfidin rol oynak geldi. 1987-nji ýylda döredildi. Men görüýte gepleşik etdim. Şoň görmedik bolsam görüň. Men şu taýda subut edýän subutnamalar bilen Palestina tragediýasy bilinmeli hakykatlar diýip men gepleşipler tapdyrym şu ýylyň başynda, geçen ýylyň ahyrynda şu ýylyň başynda. 5 tane gepleşik etdim. O gurumy Hamas diýen gurumyň öýdüni 1987-nji ýylda Izrail döretdi. Ona öýdlerim boyun alyp otyp biz döretdik diýip. Näme üçin döretdi? Yasser Arafat diýip Palestinaň lideri bardy. Şo döwlet lideri paragatçylyk ýoly bilen netije gazanyp urady. Bulan alan 67-nji ýylda alan ýerlerini köpüden gaýtaryp alyp bildi. O onu üstü bilen Birleşen Milletler Guramasynyň bir giden rezolýusiýalary bar, şolary ulanyp aldy. Ýene de aljakdy. Bular näme etdi Izrail? Gaza sektorunda Hamasy gurama döretdi. Olaňam terrorçylyk iş alyp barmagyna öýleri ýol berdi. Näme üçin? Sebäbi şo paragatçylyk ýoly bilen iş alyp barýan Yasser Arafatyň Palestinany azad ediş guramasy bar. Şoň bilen bilen öz arasynda konflikt döredýär. Sebäbi Hamasyň ganyjyklary näme etdiler? Ýok, biz paragatçylyk ýol bilen etmeliler. Biz şu ýanky ýerleri öýdümiz basyp almaly, ýyna gaýtarmaly, ýara bilen etmeli başlady. Bulam kimiň mähfidine boldy? Siyanistleň özüne bakana gerekdi, çaklaşmagy. Ýagny ana bular terrorçylar, bular bir de hüjüm edýär, şoň üçin biz özümizi goramak üçin täze ýerleri basyp almaly bolýar, bular näme etdiler? Hamasyň hüjümlerini bakana alyp täze ýerleri basyp aldylar. Ine Hamas bu taýdan hüjüm edýär diýip, o taý hüjüm eden bolup barp basyp alýardy, soňra ýygyna çykan. Hamas o taýdan hüjüm edýär diýip, o taýlar basyp şeýdip, iň soňunda kulminasiýasy näme bilen gutordy adamlar? Ünseriň geçen ýylyň 7-nji oktýabryna hüjüm diýilýän zat bar, provokasiýa. Hamas provokasiýa etdi. Hamasyň liderleri şonu etdi. Kimiň bakydine? Siyanistleň bakydine Mossad etdi şonu, gurnody. Hamasyň ýokarda oturan oýunjoklaryny ulanyp. Olam Hamasyň döwlet, Hamasyň ýolbaşçylary nirde turýar, soňky ýyllar nirde Katarda oturýarlar. Katarda oturýarlar. Ismail Haniýak diýen o haramzadany öldürdiler ha. Onu bir wagt öldürmediler. Öldürmeliler, ol öldürmediler. Näme üçin? 2006-njy ýylda Hamasyň lideri taýlandy. Ondan bäri tas 20 milyon wagt geçti. 20 milyon bolay wagt geçti. Kelletim ýeka gylynam gymaz gaçyrmadylar. Öldürmäge hakladylar. Katarda oturýar. Katarda da Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby badalar ýerleşýär. Lüboy wagt islerini wagt öldüreýän öldürüp bilýärdiler. Ýöne näme üçin gelip iýul aýynyň ahyryna şol Ismail Haniýak Çahrana gelenini öldürdiler ahyrda. Sebäbi öz wezipesini bitirdi Ismail Haniýak. Bagyşlaň bolan prezerwatiw ulanan ýaly ulanyp zaňdylar ol Siyanistler. Öz wezipesini näde ýerine ýetirdi? Provokasiýa döretmekdäki wezipesini 20 ýyllap ýerine ýetirdi. Gazany teptekid etdiler. Oňa näme diýdiler? Hawolsyna aýtmadylar. Hanawul, hawa. Sen biziň öňümizde wezipeň ýerine ýetirdiň, provokasiýa döretmekde, biziň hem Gazany weýran etmekdäki planymyzy biz dol ber jaýetdik, inni gümüdene gitseň bolýar diýdiler de jehenneme gidirdiler. Ana onuň edýän zady. Oýnatdylar we bir beýni etdiler. O Hamasyň liderlerine çendi. Bu oýnalýan oýunyň wara düzgünne de düşünen oklar. Ol adaty ol hegoçujylar we Hamasyň beýnisi. Olar hakda gurrun emýär. Siyanistleň oýuny oýnap berdi. Ýene de şolardan gahrman ýatacak bolup oturan bir giden samsyklar bar. Aýyny Hamasyň gahrmanlary, Hamasyň adamlary, Palestina hakyky düşmanlary haramdadylar. Provokasiýa edýär. Paragatçylyk ýol bilen Yasser Arafatyň ýoly bilen giden bolsalar, bir giden ýeri gaýtaryp alyp bilýärdiler. Täze ol alyp ýetişdi. Ýöne köp ýaşatmadylar ony. Şo ýadyma şunu 2000-nji ýylda, şo ta 2004-nji ýyldamy ýanky neme başlaň. Şo ýadyma şunu Parijde var ya, kesel sağlığını becertmeye şo taýda däherler öldürdiler. Siyanistler gittiler öldürdüler şo taýda. Yasser Arafat'ı. Näme şeýle öldürdüler? Täze paragatçylyk ýoly bilen gitip o onuň rezolýusiýalaryna salyp ýetýärdi. Bir giden dady dibilýärdi. Şonu etdirmejek boldular. Bulara Hamasyň provokasiýalary gerek bu Siyanistleň özüne.
Ine şonu ýallatlar uly otyr adam. Indi bilaňa arkasynda kimdir ya? Bu Siyonistleňem. Yine de Anglo-Sakson ýurtlary ýarag berip otýar. Indi Amerika el çeken o henidem şo ýarag bermesen şu pinaçyt amal aşyrylyp durka şonu etdirmän bilýär Amerikan ýaragyna esaslyny bilýär şoda. Emma Biden'ın administrasiýasyna näme diýär? Arada duýduruş beren bolýar. Ýa-ni näme diýen bolýar? Biz diýen bolýar, näme duýduruş beren boldy da, biz diýär şo gada daky diýen bolýar, şunýal aýlygan şartlar besedilmedi, ýagny humanitar kömekler, ýardamlar geçirilmese, onda ýarag bermegimizi, towut atmagymyz mümkin diýen bolup beýan edýär. Biden'ın administrasiýasy. Soň nähili oýun oýnaýarlar? Bir 5-6 tane maşyny geçiren bolýarlar. Humanitar kömekli maşyny var, geçiren bolýarlar da enha biz diýä humanitar kömeklere ýol ýeri buradyk diýen bolup Izrail Siyonistler beýan edýär. Biden'ın administrasiýasy hem ana diýe öňe güçlük bar, indi biz diýen bolýar towtatjak däl, ýara bermegimiz diýip ine şolar ýaly Amerikan habara gedikler habar berip otýarlar. US says it will not limit arms to Israel after seeing some progress in flow of aid to Gaza. Yani diye Amerikan administrasiýasy diýen bolýar, biz diýä Izrailin diýä soňky ýanky progresini, öňüçlüklerini görýäs Gaza sektoruna humanitar kömekleri bermekdäki diýä. Şoň üçin diýä şo datlar göz tutup biz diýä bulara diýä ýara bermegimizi togtatjak däliben beýan edýär. Görýän bilen oýnaýan oýunmy. Bir tarapdan bulara ilki humanitar kömegini geçiren ok, soňam bir kuşdan maşyny geçiren bolýar, inha öňüçlük bar. Şoň üçin biziň diýä genosit etmeňizde ýol beriň, ýara beriň diýä. Biden'ın administrasiýasyny berip otýar. Ine şolar ýaly oýun oýnalýar adamlar bagyşlaň bolýan arkasynda Anglo-Saksonlar dur, Amerikan etadan Amerikan hökümeti dur. Şoňa beň aljak bolup bara şol onuň howpsuzlyk ýeňeşinde näçe ýurtlar alajytyp gördüler da ine şu Izrailde sanksiýa ýermek, lad etmek şu zatdan öňüni almak üçin. Şoňa da blok goýýar. Yani şoňa da veto goýýar. Amerikan Birleşen Ştatları edip gelýär. Orsiýadyň wekilleri näçe tagalla etdiler. Şoňa çäre görmek üçin şu genosidy sebäpli. Yani rezolýusiýa kabul etjek bolup bir giden rezolýusiýaň tekstini hödürleýär bolýan. Bularym näme diýär? Amerika şoň öňüne blok goýýar. Şonu geçmeli edýär. Sebäbi Amerikan veto goýmak ýa-ni mümkinçiligi bar onuň howpsuzlyk ýeňeşinde. Ine şolar ýallatlar bol. Indi käbiriňizde soraw ýetmek mümkin. Indi Amerikanyň administrasiýasy hem täzelenjegine Trump ýeňiş gazanny geçenki saýlawlarda prezidentlik saýlawlarynda indi nähil bolar kadylen pikir döreýändir şeýlämi? Döreýändir bolýan. Indi Trump inaugurasiýadan geçmeli. İnaugurasiýa çäresinden geçmese 20-nji ýanwarda Trump resmi ýagdaýda prezident däl. Ondan bärde men öz olky gepleşigimde de men düşündiripdim. Saylayançılar diýip bir zat var. Ýagny saylawçylara saýlady, seslerini berdi. Seslerini ala o köpüni Trump aldy. Indi şol berilen halkyň beren şo sesini häzir saýlayançylar diýilýän bir ýanky ýörüýçe saýlanty elite var. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň eliteleri. Şol sesleri tasdiklamasa Trump prezident bolanok. On tasdiklamazlyga da olan kanun taýdan hukuky barmy? Hawa hukuky bar, mümkinçiligi barmy? Şonu edip bilerlermi? İstese edip bilerler. Ine şol saýlawly mesele gaýdyp gelýär. Trump gaty gowy ýeňiş gadandy, gowy netije bilen. Ne dogry aýtsam, bular ýaly netije garaşmadym näme üçin? Sebäbi sesleri galplaşdyrylmak işi var. Şu Kamala Harris'in hayrına gaty uly giň derejede edildi. Şoň ýaly gaty uly derejede edilmedik bolsa wara, bunça sesi alyp bilmeliler. Ine şu taýdaky görýän goýy renkleriniz var. Kamala Harris'in hayrına berilen sesler ştatlaryň, şol ştatlaryň aglaba ses berjileri Kamala Harris'i gollatmışlar. Bu gazyl renkdäkilerim Trump'a ses bermişler. Indi şu taýdan bir da ýeňiş gadanmak üçin açık gadanmaly diýilen ýaly bir zat bar. Herediň men şu taýda bir zat görüp koýdum. Her bir ştatdan alınmaly açık bar. Utuk bar da utuk bar. Ýagny odalam aýdyşym ýaly, aýdylany Kaliforniýa ştatynyň ses berjileriniň 51% ýa 50%den tähel gowragy Kamala Harris'e ses beren bolsa, şu taýdaky utuk 54 utuk diýilýän utuk
doğruluğuna Kamala Harris'in tarafına gidiyor, hayrına gidiyor. Trump'a şu taýdan ýekece utugan berilen ok. Bolmasa aýdaly 49% ilatyň tesirýän ilatyň 49 götermeý Trump'a tesiripdir diýeli. Ýöne şonda da Trump şu taýdan bir tugamaly bilen ok doğruluğuna Kamala Harris'in hayrına gidiyor. Ana şolar ýaly utuk almakda ne şu ya göýe reňkdekiler Kamala Harris'in utuklary diýil patapdan ya gadar reňkdekiler Trump'ın. Indi seredin. Şunu näil bolýar? Şol utuklardan 270'sini alsa ya da 270'ten köpüsini alsa şol adam şol ýeňji bolýar. Näme üçin? Jemi 538 san utuk wajyp patapdan ya şolaryň hemmesini jemlesen 538 san utuk bolýar. Şu 538 san utuğum aglabatyny aljak bolsaň sen adamdan 270 utuk almaly. Trump näçesini alypdyr? 319'ını alypdyr. Kamala Harris 226'ını alypdyr. Indi aýdaly. Indi şu tesleri var. Bary bir ýanwaryň başynda saýlaýançylar diýilýän elite hukmoklar tasdiklamaly. Her bir ştatdan wekil bellenýär. Şolaňam jemi sany 538 sany delegat. Olar kongresiň deputatlary däl, olar ýürüýçi, götürilenip ýürüýçi saýlanýar her bir ştatda. Ýöne şolaň sany 538 diýmek, jemi şolaň sany şol ştatlardan kongresdäki hemem senatdaky deputatlaryň sanyna dawat edilmeli, şoňa laýyk gelmeli. Indi bular näme edip bilýär? Indi aýdaly Trump'a şu ştatlar Trump'a şu ştatlardaky agla we ila ses beripdir. Ýöne şu ştatlardan şu taýlanan wekiller we taýlaýançylar ýanwaryň başynda baryp biz şu sesi tasdiklamyk diýse Trump şu sesi alan ok, şu sesler Kamala Harris'in tarapyna gidýär şoň bäkbidiler. Şonu edip bilerlermi? Şonu etmekleri mümkün diýip korkulýar adamlar. Amerikan kanunam şoňa ýol berýär. Indi size sonra ýüze çykmak mümkün. Bolýar şol ştatyň agla we ilata Trump'y gollan bolsa. Ol bellenen haramzadalaram, ýa-ni taýlaýançylar diýilen eliten wekillere mutak barak etdiň. Ýok bu sesi bir Trump'a berjek diýil, Kamala Harris'e berjek diýse. Aýdaly käbir ştatlardan diňe 3 adam bar ýa. Käbir ştatlardan 5 adam bar. Wekil. Ştatyň öz ilatynyň sanyna baglykda. Käbir ştatdan 10 adam, 15 adam bar. Indi şolar ýalyr oturýar, öz arasynda maslahat edýärdi. Gel şu kedesaňy geçirmäli, indi diýseler da. Dilleşäk etdiň şol ştatyň beren sesini Kamala Harris'e bermeli etse gidýär şo Kamala Harris'in haýryna. Indi şol ýanky wekillere, şu taýlaýançylar diýilen wekillere ondan jeda berip bolýarmy? Şolary şäher berip bolýarmy? Şo eden iş üçin. Amerikan kanuny näme diýär? Amerikan kanuny ştatlaryň kanunyna bagly diýär. Indi käbir ştatlar 24 sany ştatda şoňa jeda berip bolýar edilen. Jemem 50 ştatda diýdik diýärmi? 26 sany ştatda kanun şolara şäher görmelemeden ok. Indi 24 sany ştatda şolar ýaly, ýagny saýlawçylaryň aglamasynyň beren sesine hormat goýman. Şol ýa-ni berilen kandidat, belli bir kandidat üçin ses berilen bolsa, şo ses berjileň sesini şo berilen adama däle başga bir ýerine bermeli etse, olaryň saýlawçylaryň erkine, islegine garşy gitdi bolýar, ýa-ni eliten şeýlemi? Hawa. Indi şonu etse, şo ýanky 24 sany ştatda jeda berilmeli edilýär diýdiler. Indi olara näil jeda görkezlendirýäňiz, näil jeda berilýändirýäňiz? Häzir men size şo jedany görkezýän. Şu da näme diýilýär? Формально они должны голосовать в соответствии с волей избирателей. Indi kanun nuktadan nazar sanksir etsen diýär da, şol ýanky taýlaýançylar diýilýän elite wa, şo diýär ses beren ilatyň umumyň islegini goýdaňda tutmaly ýa. Kime ses beren bolsa şonu gollamaly ýa da aglaby. Но diýär федерального закона таким требованиям нет diýär. Ýöne diýär olur ýaly ýurtda olur ýaly federal kanun ýok diýär. Siz hükman şu köpçüligiň beren sesini gollamaly, şonu öňlemaly diýip kanun ýok diýär. Şolar hiç zat borçlanýar. Есть лишь штраф за голосование не в соответствии с волей большинства. Diňe diýär jerime bar diýär. Eger diýär köpçüligiň sesini beren sesini ýa-da başga bir ýerine bermeli etsen diýär, köpçüligiň erkislerine garşy gitsen, bar ýok diýär jerime çykýar diýär.
Максимально, in Jeremy мечёрняча, максимальный штраф по законодательству штата $1000. İň uly jera diýe, iň uly jera $1000 jerime salmaly. $1000 hiç zat ýanky elit üçin wa. $1000 jera diýilýän zat hiç zat adamlar. Hiç zat. Onda şolar şo jedadan gorkarmyny? Şolaryň ýanky taýlawçylaryň erkeklerine garşy gitmekden elbetde gorkmaz. Elbetde gorkmaz. Şonu edip bilerler, edeýin diýseler. Ýöne, indi seredin, şunu ettirmejek bolup belli bir nemelerem, çärelerem görüljek boldy. Ýani nähil edildi. Respublikan partiýasyndan bir kongresmen öz döwründe kanunyň taslamasyny teklip etdi. Ýagny şol ştatyň aglaga ilaty, saýlawçylaryň aglaga kime ses beren bolsa, saýlaýançylar diýilýän şo elitiň wekillerem hökman şo köpçüligiň erkeklerine hormat goýup, hökman şonu gollamaly, şonu hökman etmeli, şonu kanunlaşdyrylmaly. Kanun teklip etdi bolyn şo kanuny. Näçe ştatyň wekili gollandyryp diýäňiz, ýani nemede? Kongresi. 18 sany ştatyň wekilleri gollady. Ýani 18 sany ştatda şu bolýa köpçüligiň kesini gollamaly edildi. 18 sany ştat. Ýöne jemi 50 ştat var şeýlerämi? 32 sany ştatda hökmany diýär şol. 32 sany ştatyň kanuny ýol berýär. Şol elitçe diýilýänlere bolýa şo sesler alyp kime berseňiz beräň diýilen dady edýär. Ine şulam Amerikan Birleşen Ştatlarynda bolup duranlar, indi şu demokratik atmy, elbetde demokratik. Indi ýöne onuň berde buruşyklygyň bolmagy mümkin diýip garaşylýan. Hem üçin sebäbi Trump häzir eýem hökümet düzüp oturýar. Şol geljek öz hökümetiniň düzümine hödürleýän kandidatlary var, belli ýa-ni möhüm wezipeleri. Ol kandidatlar häzir geçäýde bar, şolar wezipäni eýleýse. Şu gulbinne gosta deep state diýipler da köle bu işler diýil ýani. Bu işleň işi gaýdy. Şolar işi gaýdy, sebäbi şo taýda şeýle bir kandidatlar hödürlen näder Trump tarapyndan. Geljek hökümetiň agdalary hökmünde. Ýani ulul wezipeleri. Şolar geçäýde, ýöne men geçäýde diýmek bilen näme gödüňde tutýan? Ýöne o kandidaturalarym köpüsi aglabaty Kongressen hem Kongresiň aşak palatyny hem ýokary palatyny senatdan oňlanyp geçmeli. Şolar ses bermese geçen ok. Ana şo tarapam bar. Indi Trump nähil adamlar hödürledi? Kimleri gorkudyp biler? Näme üçin bu ýanky kölwe işler üçin hoplu diýäs? Sebäbi şonu diýmek üçin käbir esaslar bar. Men häzir size görkedeýin. Men häzir şo kandidatlary size görkedeýin. Käbir kandidatlar. Şu taýda New York Times gazetesi şolaryň sanyny çap etdi. Ine şu taýda senat tarapyndan, umumyň kongres tarapyndan oňlanylmaly kandidaturalar. Onuň senatyň oňlanmagy, senat tarapyndan ses berilmän, diňe Trump tarapyndan bellenilýän adamlar bar. Ine bular tasdiklatmak hökman ne kongresse? Şolary. Bular kimler? Bular prezident administrasiýasynyň öz işgärleri, ýani prezidentiň öz ornwatary bar, ýanky Vance. Ony senatdan, kongresten geçirtmek hökman näl? Ondan ýanky iş dolandyrjysy bar, prezident administrasiýasynyň iş dolandyrjysy, oň ornwatary bar, bölüm müdürleri bar, press sekretarlary bar, zatlary, olary kongresten testten geçirmek hökman näl? Diňe Trump'yň öz bellemegi ýeterli. Indi ýöne şu ýokardaky topar. Ine bular ministerlik wezipeleri, ýa-ni wezipeleri eýleýän adamlar. Ine bulary kongres tasdiklamaly. Indi şular geçermi, geçmenmi şu ulu fogra gassynlar. Ýa-ni kaýdyşym ýaly şuta ködürlenen käbir adamlar şol Amerikan yumrup beren haramdadalar wany serhede zady açyp zady edip birden bir kanun migrantlar ýurdun içine göýberip ondan ýurdun puluny, döwletiň puluny gerekmejek uruşlara harçlap oturan iýjiler bar, mäjitler bar. Konfliktler edip dünýäň dürli künjeklerine konfliktler edip şondan bähbet berip oturan haramdadalar bar. Şolara garşy durjak adamlar şolaryň ýankylyň köpüsi. Men näme üçin onu şeýle anam bilen aýdýan, men şolaryň käbiriniň soňky döwürler, soňky ýyllaryň dowamyna edýän çykyşlaryny alyp barýan işlerini ilerläp oturýarlar. Men şolara gaty uly umydym bar. Esasan men kimleri gödüň tutjam? Hal üçin ene Serwon başlyklygyna John Ratcliffe diýip birini hödürledi Trump. Serwon başlygy diýmek Merkez razvedka gullugynyň başlygy diýmek, ýani tutuşy razvedka
Yani daşary nemeler razvedkasynyň işine adına pıstı puzurluklu işlere da şolar yol başlyk edip beren adam bolýar da. Näme üçin şol adama men anamym var? Sebäbi Trump'a şeýle bir töhmet atışlyk boldy. Trump'yň geçenki ýa prezidentlik döwründe 16-njy ýyldan 20-nji ýyl aralygynda. Şo töhmet atışlyk işlerine şunu çekjek boldylar, şo çekdirmedi öýdü. Koşulmady. Gaýta şo taýda dilli uşujlar wa Hillary Clinton'yň ýol başçylygyna, Biden'yň topuryny dadyn. Şolaň pyssypyçylyklarynyň açylmagyna köp iş etdi şolar. Şoň üçin hem şo döwürde Trump Wikipedia'dan tek şo möhleti gutarmaka 2020-nji ýylyň fevralynda şuny tutuş razvedka bölüminiň başlygy direktor edip bellädi. Bunam geçirmejek boldular. Hatta Respublikanyň öýleri we Trump'yň öz partiýadaşlary hem şunyň kandidaturyny geçirmejek boldular. Näme üçin? Sebäbi bu adamyň şu dogurçulluk häsiýetini halan okur. Köp wagtda şu eden işlerinden gorkdular, çekindiler. Ýöne şonu da Trump ayak dirap durdu, şu kandidaturyny ýerine aýyrmady. Iň soňunda şol fevral aýynda 20-nji ýylyň fevralynda hödürlenen kandidatura maýyň ahyrynda tasdiklendi. Doğrudan geçdi, senatdan doğrudan geçdi. Indi ýöne o taýdan bary ýogy bir ýyla ýeter ýetmez, şo wezipede oturdy sebäbi 20-nji ýylyň ahyrynda Trump'yň wezipesi tamamlandy. Taýlawlar boldy. Biden ýeňişi diýip elan edildi. Biden gelen soňam kän wagt geçmäke buny aýyrdy wezipesi. Şo tutuş razvedka gullugynyň başlygy wezipesi. Inni tutuş razvedka gullugynyň başlygy wezipesine inni şu taýda ýa kandidaturany aýtdyk da. Ine şu John Ratcliffe diýilen şu adam. Yani şu Trump'ın arkasında durdu diýdik. Ondan yeni bir zatda Trump'a töhmet atyp, yani hamala 2020-nji ýylyň saýlawlarynyň öňýany wa Trump bäsleşdi Biden bilen. Şo öňýany media terişdeleri wa bilen oýnatdy media terişdeleri. Trump'a garşy bir giden töhmet atyjylykly makalalar ýazyp wagt edip ondan Trump'a hamala Putin bilen hymmatdaşlyk edip gören, Putiniň hem gizli ullukları bilen hymmatdaşlyk edip gören bir adam ýok, bunda görköz ýok bolup näme etdiler? Şol umuman razvedka toporuny, hukukly gulluklaryna degişli bir giden atly awraýly odolky ýol başçylar wa şo gulluklaryň odolky ýol başçylary hemen şo döwürdäki ýol başçylary gol toplaýdylar. 52 sany resmi bolup kongresa ýüzlenme ýazdylar. Ýagny biziň elimizde biz hukukly gullugynyň resmileri, odolky resmileri, häzirki resmileri biziň elimizde anamdar maglumat bar. Ýagny şu taýlawlaryň öňýany, şu taýlawlary garplaşdyrmak üçin Orsiýatyň razvedkasy bilen Trump hormatdaşlyk edýär. Orsiýatyň hem razvedkasy şu taýlawlary garplaşdyrmak üçin iş alyp barýar. Şoň üçin geljekde birden Trump ýeňiş gazanaýanda da şol ýeňişi biz şu wagtyna almaly diýip bara. Ýüzlenme ýazýarlar kongrese entek 20-nji ýylyň noýabryna şu taýlawlar bolmaka. Şoňa da şunam çekjek boldular. Bulam razvedka gullugynyň işgärleriň biri de. Şonda şoňa garşy çykyş eden ýeke täň adam şu boldy 50 adamyň içinde. Ýeke täň adam şu boldy. Şonam Trump öz wezipä belläne de nagtady. Ýeke täň satylmadyk. Ýani razvedka gullugynyň sistemasynyň içinde satylman saklanan ýeke täň adam diýip atlandyrdy şon Trump. Ondan näme teredin? Şo döwürde biz aýtdyk tutuş razvedka gullugynyň direktory edip belledik diýip. Razvedka gulluklarynyň direktory edip belledik diýdik da. Razvedka gulluklarynyň hem däline hukukly gulluklarynyň direktory diýip wezipä bar. Şo wezipänem şuň kun şu aýal maşgala eýleýär. Ine şu. Avril Heinesiper juhud eýleýär. Inni teredin bu gaty möhüm wezipä. Näme üçin? Şu Amerikan Birleşik Ştatlarynyň 17-mi 18 sany hukukluk agentli hukukluk gulluklar diýip gulluk bar. Ne biziň mehememiz bar, öňüm men gepleşiklerinde aýtdyk. Biziň mehememiz ýaly 18 sany gurama bar Amerikan Birleşik Ştatlarynyň. Şuna ýaly, ýani şu wezipäň eýesi şu gulluklaryň hemmesiniň üstünden gödäwçilik edýän direktor bolup durýar, ýol başçy bolup durýar. Şu gulluklaryň hemmesi 18 sem şuňa hasabat bermeli. Şolardan hasabat soramaga şoň erki bar. Ana şu wezipä 20-nji ýylyň başynda şuň kandidaturasyny hödürledi, maý aýynda da şuň kandidaturasy geçdi. Soň şo 20-nji ýylyň noýabryna Trump utuldy diýilip bolan edildi. Biden ýeňiş gadandy da soň buny wezipeden aýyrdy 21-nji ýylyň ýan başlap. Indi şu wezipä ýan kaýtdylar, şu wezipä gaty möhüm wezipä diýdik.
Indi Trump tädeki administrasiýasyna şu welipä şuna ýaly bellemeli. Bula ýalam kim? Tulsi Gabbard diýilýär. Bu Hindi asylly gelip çykyşy boýunça Hindi milletinden. Ýöne bula ýaly özlegürünü ara guruşuna gatnaşan, soňam tutuş Amerikan Birleşik Ştatlarynyň umumyň uruş tiýatratyna garşy iş alyp barýan aktivist, tiýatratçy hem kongresiň odolky iki möhletläp kongresi oturan deputat. Gaty tanymal bula ýalyň dogurçylygyna gaty uly hormat goýýarlar. Umumyň nämen watançylary, Amerikan Birleşik Ştatlarynyň watançylary Tulsi Gabbard'ın eden ýene bir işi bar. Şu deputat döwründe 2017-nji ýylda bir näme gitdi. Siriýa gidip Siriýada Başar Asad bilen duşuşdy. Bunam ay okturdy, kongresde okturdy. Sen kim bilen duşup gördün? Sen näme üçin diktator bilen duşuşýaň? Amerikan Birleşik Ştatlarynyň ýüzüni ýere salýaň. Bilam şonda çykyş etdi, ýürüde daklat bilen çykyş etdi. Men nedi? Sizden tapawutlukda diýdi, hatda öz partiýadaşlaryna da aýtdy. Sizden tapawutlukda diýdi, men nedi halkyň içine bardym diýdi. Siriýa halkynyň içine bardym diýdi. Men nedi prezidenti bilen guruluşyp gördüm. İlatyň içine aýlanyp gördüm, pikirlerini sorak gördüm, gadyklanyp gördüm. Amerikan alyp barýan şu ýurtdaky alyp barýan tiýatratyna, umumyň ýakyn günnegordaky alyp barýan tiýatratyna Siriýa adaty ilaty halkyny ýaly gary. Biziň abrymyz ýok eken halkyň içinde. Biziň ol opozisyonerler diýänimizem teröristler eken. Men şonu göz getirip gaýtdym diýdi. Şonam subut etdi. Ol diýdi, siniň diýdi opozisyonerler diýip atlandyrýanymyz ol 2 ýylyň Al-Kaidaň içinde getip göre ol adamlar diýdi. Siz näde bolar opozisyonerler diýip ne atlandyrýaňyz? Siz näme şol adamlara ýara berýäňiz? Olaň maksady otaýda İslam halifatyny göretmek eken diýip paş etdi. Paş etdi. Olaň uluk skandal döretdi. Ýöne hiç de bilmediler şonu. Şular ýalaýar, şol öňem aýtdy. Biz diýdi, pulumuzy niýe soýýar? Biz diýdi, döwletiň büdjetiniň pulunu terroristlere berýär. A maksatymyz näme? O Başar Asadı diktator diýip atlandyrýaňyz. Emma teoriýaňyňky ýurtlara terediň, Arap ýurtlarynyňky. O diktatorlar näme? Diktator näme? Ondan hat yaramaz diktatorlar bar. Diýip, şu men aýdýan pikirler bar, men gepleşikden de aýdyp gelýändirim. Amerikan Birleşik Ştatlarynyň şu 2 ýyllyk siýasaty bar. Özlerine yaramayan, özlerine amassız adamlar diktator diýen olup atlandyrýarlar. Ondan hat gan oljaklar bar. Ýöne özüň diýen etýänler bar. Özlerine arzan neft gaz satyp oturan haramzada gan oljaklar. Ol ýani partiýalarynyň teoriýaňyňky Arap ýurtlary, Saudi Arabistanyň, Kataryň, Arap emirlikleriniň, Oman diýdi, ýene diýdi. O ýurtlaryň diktatorlarynyň adyny tutýan nädir Amerika? O taýda hiç adam hukukyny öýsem ýok. Näme üçin sebäbi şolaň oýuny oýnaýar? Anglo-saksonyň oýuny oýnap, şo taýdaky salafi güýçlerini, haramdaly teröristler yaraglandyryp oturan şolara, olar Amerikadan, Britaniýadan, Fransiýadan yarag alýar-da geçirip oturyp. Amerika teröristler. A terörçiler näme diýär? A şolaň şu Anglo-saksonyň proýektlerini ýerine ýetirip oturyp, şu Hütleň, Azraýlyň proýektlerini ýerine ýetirip oturyp. Ýani musulman ýurtlarynda argadyp oturyp, ýok edip oturyp. Kimiň eli bilen? Ýene de şu islamçylaryň eli bilen. Özlerini musulman hasaplayan şu gan olacaklar barıp o taýda da kim öldürýär? Musulmanlar öldürýär. Näme üçin olar şaýmyşyn? Olaram sünniymişin. Näme üçin o taýda oturan diktator hudaýsyzmyşyn? O sen onun beter gan olacak diktatorlar oturýar. O näme üçin olar öldürýär? Näme üçin Izraýla garşy bir o kotaňda ýekejek Izraýlyň basyp alan ýerlerini Arap ýurtlarynyň basyp alan ýerlerini näme üçin siz ýerine gaýtarjak bolanňyzda baryp musulmandan gan ýokýaňyz. Ana beýnesilden edip oturan zady. Ýene şu proýektler aňyrsynda şu proýektlerem düşündirip ýanky Tulsi Gabbard diýen şu aýal şu zatlary aýdyp çykyş etdi kongresi. Indi şun kandidaturasy geçermi geçmezmi? Şuna ýalym, häzir geçýärse şun kandidaturasy. Şula ýalýanky Amerikan Birleşik Ştatlarynyň içindäki 18 sany hukuksyzlyk agentligi diýilýän agentlikden üstünden ýol başçylyk etmeli. Şulatlary etdireberlermi, etdirmedilermi? Ulu sonra ýyza çykdy. Indi ýene bir kandidat da şu taýda tanawda gören kandidaturalyň içinde şu taýda Robert Kennedy diýip biri bardyr şu taýda. Şunu adamy indi Sağlık ministri edip gelecek bolýar. Şoň üçin hem şu taýda hödürledi eýem. Trump'ın öde hödürledi. Sağlık ministri edip. Indi bu adam kim? Bu adam şu Covid döwründe, Covid tanjymy diýilýän haram näme bar? Ol haramda. Bir de etjek bilen bedenimde ýanky eksperimentor nämesine öwürjek boldylar.
Şol adyň üstüne açyp, şol farmaseutika kompaniýalar diýilýän zatlar bar, olaň birinciden maliýe bähwidi bar. O haram dadyny. İkinciden ol tanjym diýilýän zadynyň öz içinden näil aýlgan ştatlar tapyldy. Öyle medikler tarapyndan laboratoriýalarda tapyldy. Men şo arada gepleşigem etdim şo döwürde. Käbir beýnisler bar maňa, aý sen konspirolog näme. A şo zatlar men aýdan zatlar hemmeten tasdiklandy. Hemmeti şu gün tasdiklandy. Indi seslerini çıkarmayan otuyorlar aştany sağlık ministerlerine çenli. Şolat bolmady, şolat edilmedi. Şol hancımdan içinden şu haram zatlar tapılmadı diýip bilýän nädirler. Indi şu hancım edilen bir giden adamlar hem häzir ýürek ganyna marketeli bir giden zatlardan. Ýaş oglan gyýylar, ýaşlar gidip otuýar. Häzir dünýäň şu hemme ýurdunda diýen ýaly näme gödüýlýän zatlar şu hancımlar geçirilenden soň indi 2 ýyl geçenden soň. Häzir in gödüýlýän zat aýylgaçlar. İlatın arasındaki, ilatın içindeki şol onkologiya keselleri görülüp eşitilmedik derecede yüzlerce yüzlerce götürüm köpöldi onkologiya keseli. Rak keseli. İkinciden hem yürek kan damar keseli yüzlerce köpöldi. Şimdi sonra o yüze çıkan yok mu? Ne adık o son 2 yılın içinde bunlar yani yüzlerce götürülü bilyarın sani. Ne için yaşlar gidip oturuyor. Yürek kan damar keselinden, onkologiya keselinden gidip oturuyor. Ne mi oluyor? Aslında yani biz duydurduk ha. Men duyduramam onu. Şulatlardan başlıkken şu tancımın nämediğini bilýän spesialistler, medikler, doktorlar, alimler çıkış etdi. Şolar duydurdy. Şunu etdirseňiz şoň netijesi şoň ýaly bolýar. A şolam bolup otyra. Indi şona mädir bastyryp süretjek bolýar. Ana şu ýanky Robert Kennedy diýilýän adam öýde Kennedyler dinastiýasyndan biz bilýänsiňiz, ýagny öýde urunna John Kennedy diýip 63-nji ýylda atylyp öldürilen bir prezident var. A şoň ýegeni de şu adam şoň ýegeni de. Sebäbi şoň kakasy şu John Kennedy, ine şu John Kennedy 63-nji ýylda öldürilen. Şoň John Kennedy'ň jigisi şoň kakasy. Oňa da oňam ady Robert Kennedy di. Robert Kennedy, ýani ulu Robert Kennedy, buňam ady Robert Kennedy, bilen kiçi Robert Kennedy diýilýär. Ýöne şoň kakasyna atyp öldürdiler. Muny käbiriňiz bilýänem dälsiňiz. John Kennedy 1963-nji ýylda atyp öldürdi diýip eşdendiňiz. Näme üçin şunu atyp öldürdiler? Kim gurnady şonu? A şonam şo kölgög işler diýilýän haramlar gurnady da. Sebäbi şol Merkezi Banky var, Federal Reserve Sistemi diýilýän şo sistemany döwlet eýetçiligine geçirjek boldy şo döwürde. John Kennedy diýilýän şo prezident. Şonu geçirtmelik üçin şoň öňüne almak üçin bunu atyp öldürdiler. Ýöne şo döwürde şoň inisi, ine şu Robert Kennedy diýilýän adam bilen senatordy, kongresse deputatdy. Bilen şol öz agasynyň şo ideýasyny gollanyň üçin bilen 1968-nji ýylda şo agasy öldürilenden soň 5 ýyl geçmäke buna atyp öldürdiler. Ine şoň ogly şu. Şolam şu gün umumyň esasy edýän aladasy näme? Ilatyň saglyk ýagdaýy. Ilatyň saglygyny, Amerikan ilatynyň saglygyny farmaseutika kompaniýalar weýran edip otuýar. Öz dermanlary bilen. Sebäbi bu aňartynda milliardlarça dollar pul ýatyr. Birinci tarapdan, ikinciden hem eksperiment etmek, tecrübe geçirmek ilatyň saglygynyň üstünde, ilatyň bedeniň üstünde diýip. Şu zatlar arada şunu adam yüzlerce makale ýazdy, onlarca kitap çykardy şu adam. Şunam alyp saglyk ministri edip belleýär. Ne şunam konspirolog diýip atlandyryp beren beýnisler bar, şuňa aýdýanlar. Şuňa aýdýanlar tasdiklanan zatlar adamlar. Trump ýöne ýerden şonu taýlamady. Şo kelesaň bir zat bolsa şonu taýlamazdy. Sebäbi şoňam aňartynda duran adamlar, spesialistler, alimler bar. Şolaram şonu gollap atýar. Şoň kandidaturasyny öňe süren şo güýçler bar. Şu ilatyň saglygyny gowlandyrjak bolan şular ýaly adam belli. İlatyň bedeniň üstünde tecrübe geçirtmejek bolsaň bundan beýle. Şular ýaly emeli döredilýän pandemiýaları yol aldyrtmajak bolsaň Trump aýdýarlar. Şulardan belli zat diýip şonu ýaly maslahat berilmedi. Indi şonuň kandidaturasy geçermi geçmedimi? Şola mädir kongressen geçmedi. Şonuň bu lokal mesele bolup dur ya. Şu zatlara ýetirmän. Şuňa öňüne almak üçin ýa Trumpyň özüne bir zat edilermi? Olum mesele bolup dur. Sebäbi häzir Trump'a bir zat ediler, aýtajanyna kat edilir, oň ýerine geçmek eşek adam ýaş olan ol, bensdi. Ola adama men aýdym aýdan diňe men başga da men pikirleşdim köp. Ola adam Trump'yň ýerine geçäýdi. Sebäbi Trump öldi,
şoň ýerine vice-prezident geçmeliler, şo Wednesday. Ol adam geçti, onu buguluk garaşanok Amerikan Birleşen Ştatları. Ya ol ham milyon ýaly üýtdäpdir, men oňa syýasaty bilen gyzyklanyp gördüm. Ol dek mundan bir näçe ýyl odal neme Hitler diýip oturýar. Trump'a Hitler, Amerikan Hitler diýip oturýar. Amerika karşı işläp beren adam diýip oň üstüne atmadyk tökmeti ýok. Faşist diýip gördü, näme diýip gördü. Asaňam bir kil geçden bolýan ýa üýtdän bolup, ýok men Trump boldy, ýa näme diýip oturýar. Ona adamın ýüpüniň üstüne şo vice prezidentiň ýüpüniň üstüne odun oýaran adam diýär. Men aýdaýyn. Bari o 40 ýaşan bir ýaş oğlum. Şu Trump'a ýadyr. Hudaý takdan Trump'a bir zat bolsa, şoň ýerini awtomatik ýa-da şol eýlemeli, şoň wezipesini, şo vice prezident. Şonu ýalda edilmegen mümkin. Ona maradan aýryp bolanok. Ne pikir edýär? Trump'ın ýanky kandidaturalary şolar ýaly halk üçin bir zat etjek bolan adamlar geçirerlermi? Indi men öz pikirime gatul garşylyk bolar. Hatda Respublikan partiýasynyň özünde ýam garşylyk bar. Näme garşylyk bar? Trump ana mysal üçin şolar ýaly dogruçylyk adamlardan birini baş prokuror etjek bolup şunu hödürledi. Ene şu taýda Matt Gaetz diýip bir adam bar. Senator. Ödüm gaty tanýman adam, gaty dogruçylyk adam. Men şuňa mine edýän çykyşlaryny soňky bir näçe ýylyň dowamynda men iýerlak gelýän, tyň edip gelýän, gaty göwnüm etýän adamdan biri, gaty teýrek. Şo näme etdiler häzir? Şu Trump hödürledi buny, bu görüldü. Bir wagtyň özünde hem baş prokurorluk wezipesini eýlemeli, hem adalet ministriniň wezipesini. Eýem inta kongrese ýetmäke buny şo ýanky kandidaturasyny ýygyna çekmäge mejbur etdiler. Ýygyna çekdi. Näme üçin? Eýem hüjüm başlady bu üstüne. Hemme taraplaryň ödem Respublikan partiýasynyň içinden. Terediň näme üçin Trump'ın öz partiýadaşlarynyň öz içinden şular ýaly adamlara garşylyk bar. Sebebi Respublikan partiýasynyň içinde de araslyk ýok adam. Siz pikir etmeň Trump'ın etjek bolan işini, ýa-da şo partiýadaşlarynyň aglabaty gollamaga taýýardyr. Şo taýda kongresse oturan deputatlar hem şuň tarapyny tutar diýip ýok adamlar. O taýda şo kölge bu işleri deep state dilýanyň wekilleri gaty köp o kongressde oturan adamyň aglabaty şola. Bir giden wekilleri we maliýe wekilleri we ondan olaň ol global işleň dünýäni eýlemek planlarynyň içine de goşandyny goşup şolaň oýunjaklary ýaly bolup oturan deputatlar bar. Olar Trump'ın ýanky kandidatlarynyň geçirilmegine ses berip şolaň köpüsini gollary öýdemok mene. Hatda Trump inaugurasiýadan geçen ýagdaýynda da şolaň kandidaturasyna mene gatul pähselçilik bolar diýip pikir edýär. Indi Trump'ın bu ýetýärde düzüp oturan gelecek administrasiýasy bilen baglanşykly bu meseleden daşary ýene bir dartyny ýagda ýüze çykdy. Hamala goýa bara şu Trump'ın şu prezidentlige getirmejek bolup ýene bir hereket edilýän ýaly ýüze çykdy. Ýagny Biden'in administrasiýasy indi şu Ukrainada kurşa ýardym berip otyra. Ukraina tarapyny tutup, Ukraina bilen Orsiýadyň arasynda kurşdy. Şu çakaçenni Biden'in administrasiýasy käbir uzak aralyk atýan raketalar bar. Amerikan raketalary şolary Ukrainaň harbalaryna beren okdylar. Hem bolmasa olary tälim berip adety taýýarlap geldiler. Ýöne ýok biz onu bersek onda biz urşa gatnaşdygymyz bolýar diýär. Näme üçin? Sebebi ýanky şo belli bir kasamdaky raketalar yerden gowry atýan raketalar, atylýan raketalar belli bir kasamlary Sputnik tarapyndan dolandyrylmaly. Ýagny şolaň nişanasy bar, nirek atmaly, nähili aralyga, nähili parametrleri, nähili nemeler ulanmaly, teltemleri. Şolar Sputnik bilen koordinirläp ýola goýmasaň, şoň nişana almaly. Nişanalaryna Sputnik üstü bilen bermeseň şo maglumatlary şonu ulanyp bolan olar. Indi olaram Ukraina ulananyp, Ukrainada olar ýaly Sputnikler ýok. Haçy Amerika ruhsat berse, Amerikan öz eskerleri, harby güýçleri şoňa gatnaşmalylar, şol hemme zatlary özleri bitirip bermeli. Beýdimegem näme anlady? Gönnen göni Amerikan orunmak ministrler, Amerikan harby güýçleri gönnen göni Orsiýet bilen urşa tegoşa girdigi diýmek bolýar. Şoň üçin Biden'in administrasiýasy ýok, biz o zatlara ýol berip bilmersiýen bolup geldiler de soň prezident saýlawlary geçden boly. Ine ýaňy ýakynla noýabryň 18-inde Biden'in administrasiýasy biz ruhsat berýär. Ukraina harby güýçleri biziň ýanky uzak aralyga atýan şol raketalarmy
Arkayn ulanıp bilerler, bizem Sputnik tarapyndan şo zatlar şo ýardamam beres, gönnen gün şo uruşa gatnaşýar diýen bolan etdi. Ene şo baradaky maglumatam bunu atarın mı? Hava her işlerine çıktı. Biden authorizes Ukraine to use long range US weapons in Russia. Biden ne? Uzun aralık atılan Amerikan raketlerin yaraglarının ya ortaya karşı Ukrayna tarafından ulanılmağına ruhsat verdi. Yani 18'inde çıktı. Olaram edil şogunun ertedi, onun okuduğunu eyyam ulandılar. 6-7 tane raketan attılar. Son bu içeri Amerika bilen Britanya bilen Fransa'da koşuldu. Edil Biden'in şuna ruhsat vermenin yani Fransa bilen Britanya'nın hükümeti bilen ruhsat veriyor. Siz de şol bizim raketlerimizi uzağa aralık atyan raketler ulunu verin dediler. Olurum yani Sputnik tarafından şolatlar kardini yerlemeli. Gollu vermeli. Gönnen şu urşak atnaşmalı. Olaram hem katnaşıp otuyor. Son dem bolly. Yani ayın 10 noktada Amerikan raketleri atıldı uzağa aralığa. Inni belli bir derecede öňüni aldylar. Yani hava vuruş sistemi ortadan. Yani käbir nemeler nişana, öz nişanasyna urdy käbir raket. Soňa aýyň 21-ine Britaniýa raketler ulandy. Şu makan bolmadyndan öň Putin duýduruş berip çykyş edipdi. Entek ýa-ni prezidentlik saýlawlarynyň has öň Putin aýtdy. Şolar ýaly raketlerin ulanmagyna ruhsat berilse beýdeli diýmek näme diýmek? Şol ýurtlaryň bize garşy uruşy bilen etmegi, biz şonu şeýle kabul ederiz. Şoň üçin biz ödemeden harby doktrinamyzy üýtgetmeli bolýar, şonu biz üýtdýär. Ýagny mundan beýle eger bar digelli şoňa ruhsat beräýse haýsydyr bir ýurt, şo ýurtlar bize garşy uruş elan etdi diýip biz kabul edýär. Biz tiýadeçe ýa-ni düzgünleri ýerdiýär. Öz harby doktrinamyzy diýip elan edip onam girdiler. Onam girdiler. Şoňa garamazdanam ýa-ni Amerikada saýlawlaryň ýa-ni bilen Biden'a elan edýär, ruhsat berýär diýip ýa-ni bilen Biden'ın o güjükleri ýa-ni Britaniýa bilen Fransiýada elan etdi. Bilem şu beý demek näme diýmek? Eýem şu 3 ýurt eýem uruş elan etdi diýmek. Soň Putin näme etdi? Putin duýduruş beripdi. Biz öýdemizi goramak üçin şolda uruş ýa-ni şol uruşa eýem gatnaşýan ýurtlara garşy biz şäherde görmäge öýdemizi borçly hadapýar, şonu görmekligem gödeňde tutýar. Demek näme? Sen NATO ýurtlary bilen ödem olarda da atom ýaraglary bar. Fransiýada, Britaniýada, Amerikada. Atom ýaraglaryna eýilige diýen ýurtlara garşy sen uruşyň ulan etmek diýmek näme diýmek? Sen ýadro ýaragyny ulanaýmasaň sen olardan üstün çykyp bilmeýän. Ortaýyň ýagdaýy ýok häzir heme bir wagtyň özünde. Ukraina garşy adaty ýaraglar bilen uruş alyp barmaga hemem ýankyýaly güýçli döwletlerine, guňnataryň güýçli döwletleri bilen adaty ýaraglary ulanyp uruş alyp barmaga bir wagtyň özünde ortaýyň ýagdaýy ýok. Onu Putin hem bilýär. Bu diýmek näme diýmek? Şolara garşy, guňnatary ýurtlaryna garşy uruş bilen etse, ortaýy ýadro ýaragyny ulanaýmasa başga ýoly ýok. Onu Putin duýdurdy. Biz ýadro ýaragyny ulanmaga çenli mejbur bolmaly bolar diýdi. Eger şu ýagdaý ýüze çykdy, şo ýagdaý ýüze çykdy. Soň näme boldy? Soň ortaýy garaşylmadyk ýagdaýda, garaşylmadyk odal belli bolmadyk raketalaryny ulandy. Edil şo wakalyň ýygy bilen aýyň 21-ine şo Britaniýa raketalarynyň ulanýan güni giýje ortaýy bir näçe raketa Areshki neme diýip Areshnik diýip atlandyran bir şertli atdylan raketalar ýüze çykdy. Oňa badygyny hiç bir ýurt bilen oken. Indi o näýle raketalar diýip çakdaýarlar. Odal bar bolan raketalarda käbir ýa-ni şoň gurşawyny käbir derecede üýtledip guruluşuna käbir üýtletmeler giýirip onu täze atlandyranlar diýip düşündiler bu watarda. Indi ol niýe atyldy? Ukraina'nın Dnepropetrovsk diýip şäheri bar. Dnepr diýip şäheri bar. Şo şäherde de zavod bar. Ýani Sowet döwründen bäri işläp gelýän. Ödem öz döwründe harby ýaraglary öndürýän, raketalary öndürýän, raketalaryň belli bir ýani injamlaryny öndürýän zavod hökmünde tanalyp gelýän. Oňa da Yuzmaş diýilýär. Ýani Yuzna maşinastraziyel neme zavod diýilýär. Indi
Şoda wagtda soňky wagtlar maglumata görä ýara täzeden ýara öndürilip başlanýar. Ne tabiatda dargandan soň belli bir döwürde ýara öndürmegini o taýda beseden bolsalar, soňky döwürler täzeden raketalary düzmek boýunça oýlap tapmak boýunça şo taýda yer astynda, ödem zawod üstü ýokarda däl, ýeriň üstünde däl. Ol zawodyň esasy bölegini ýeriň astyna geçiripdirler. Ýagny hüjüm bolan ýagdaýynda daýan etmedi. Indi şoňa Orset bir näçe raketasyny atdy. Şo Areshnik dip simbolik bir at berdi. Indi o näýle raketa? Oň tiýildigi giper ýeme diýilýär. Giper zvukovo, ýagny giper seslenem ýokarda uçýan. Ne seredin? Şuň kompýuter näme grafikasyna görkezilýän karakteristikasy bar da şoň. Şu bu taýdan ýarsy wagtlandyrylýan raketany şoň bilen deňeşdirýär. Nähil raketa ulanýar. Raketa atylýar. Ýöne bu seslenem şaltýlykda gidýänligi üçin buňa ýanky häzirki döwürdäki belli bolan goranyş raketadan goranyş howadan goranyş sistemasy buňa ýeşil päsgelçilik berip bolup berip bilenok diýip düşünilýär. Şoňa berben bilmediler. Indi bu näme aýratyndy bu? Bu raketalaryň aýratyndygy bu kosmos giňişligine çykýar, ýokary. Ýani 100 kilometrden hem ýokary gidýär. O taýgam howa goranyş sistemasynyň raketalary ýetip bilen ýöňüni almak üçin. Ondan näme bolýar? Kosmos giňişligine çykandan soň ýokardan nişanany alýar da ýokardan aşağı sesiň tiýilliginden hem näçe esse 14 esse ýokardaky tiýillik bilen göni aşağı nişana gaýdy. Onam hiç ýeri howa goranyş sistemasy ýöňüni alyp bilen. Ne şu taýda kompýuter grafikasyna görkezilýär. Raketa bir näçe bölege bölünýär. Ýani kosmos giňişligine çykandan soň bu ýalňyç bölümi, ýalňyç berji bölümi bölüp aýrylýar. Diňe bu ýanky harby baş diýilýär, ýanky köwüş başy diýilýär da şu taýda. Şo galýar şo bölegi. Indi o näde? Onuň ödegedeginde bir näçe bölege raketalary bölünýär. Şundan bir näçe raketa teredin. Ine. Bunam howa goranyş sistemasy buňa ýöňüni alyp biler ýaly bolanok sebäbi howa goranyş sistemasy ýanky bir bölegi gödeginde tutsa da birden bir bölek bir näçe bölege bölünýär. Ondan ýokardan göň aşağı gaýdýar da ýokary tiýillikde nişana gün üstünden düşüyor. Ine şu ýanky 100 maş diýilýän zawodyň ýerleşýän ýerine gelip düşenine ýokardan ine şun ýaly bolup gelýär da öýlerim näme diýär? Ýeriň aşagyna astyna çenli näçe metr, 10 metr aşagyna çenli gidip hatda 100 metr aşagyna gidip şoň aşagynaky obýektleri öýran edip bilýär diýip hasaplanýar. Yani şu taýda seredin. Bu diýen nişanadan ýa 150 metr ýaly kete düşmegen mümkin. Niýe? On gatul tapawut ýok. Sebäbi bu partlaýyş güýji gaty uly bolan soň teredin partlaýyş güýji 500 kiloton ýa 500 kiloton näme ýa tratil nemesinde ölçeginde 500 kilotonyny deňeşdirmek üçin alalyň. Ýaponiýa Hiroşima hem Nagasaki şäherlerine atom bombasy taşlandy diýip eşitdiňiz. 1945-nji ýylyň awgustynda. Şol atom bombalarynyň güýji takminan ortaça 20 kiloton diýip atalýar. Tratil ölçeginde. Indi özüňiz deňeşdirip görüň. Şol atom bombalarynyň her biriniň güýji 20 kiloton bolan bolsa, şu taýda ýa-da Orsetden ýanky atan raketasynyň her biriniň güýji 500 kiloton diýip atalýar. Tratil ölçeginde. Görýänmi? Näçe 25 esse teorik köp bolup çykýar. 10 esse bolsa 200 kiloton bolýar, 20 esse bolsa 400, 25 esse bolsa 500. Şonça güýji bar. Ýöne bir atylan raketa ýadro nemeler ýadro başly däl. Adaty nemesi partlaýjy elementli ýöne şoňa ýadro ýanky nemesine hem ýerleşip bombasyny hem ýerleşdirip bolýar diýip atalýar. Ondan bu näme diýär? Ýeriň üstündäki obýektlerim ýok edip bilýär, ýeriň astynda 100 metr astyndaky obýektlerim ýok edip bilýär. Ödem seslenem ýok 14 esse ýokary tiýillikde uçýanlygy üçin ýöňüni alyp bolanok. Indi şo ýanky 100 maş diýilýän zawodyň ýerleşýän ýerine näme bolandyrýar? Ýanky ýeriň üstündäki bölegi bar, göze görünýän bölegi bar. Ýeriň astynda da şo esasy gizliň bölegi ýeriň astynda diýip hasaplanýar. Ýeriň astynda ýerleşýän 100 metr aşagyna ýerleşýän obýektem ýanky raketalar
gelip böyle peykami alıp aşak girip aşakta yarılıp viran edibiliyor. Mine adatı yankı zaryada olan raketan edýänler. Emma yadro elementi bolsa otayda, onlar çok kilometr çevre viran edebilýär. Indi bunam yankı şo hüjümüň edilýän Putin ýörüýte beýanat bilen çykyş etdi-de duýdurdy. Bizde diýdi şular ýaly täze raketa bar diýdi. Oňam öňünde alyp bilýän hiç bir howa goruş sistematy Ukrainada da ýok, Ýewropada da ýok, Amerikada da ýok. Böyle şey diýdi. Önem diýdi şol raketalar diýdi, ýadro daryady bilen ulanyp bolýan raketalar diýdi. Oňam tiýildiginem düşündirdi. Näme üçin öňüne alyp bolmajakdygyny düşündirdi. Oň öz karakteristikasy bar. Olar ýaly raketalara ýan kaýdyşymy ýaly giper sesli raketa, giper ses diýildigini näme ýokurdaky. Yani giper zvukovoy оружие diýip eşitdiňmi? İnglisçe hypersonic diýilýär. Yani sverhzvukovoy diýip bir termin orçça. Ol İnglisçe supersonic diýip atlanýar. Yani sesiň tiýildiginden bir näçe hesse ýokary bolsa, yani sesiň tiýildigi diýmek näme bolýar? Sesiň tiýildigi 340 metr sekundda. Yani adam gıygırsa da, bulan gıygırlanna, şu 340 metr aralykda duran adama 1 sekundda yetýär. 700 metr aralykdaky adama 2 sekundda yetmeli, arasy o var. Indi şo tiýillikden 340 metr sekundda 340 metr aralykdan çalyp geçýän o raketa tiýilligi boýunça. Oňa supersonik diýilýär. Ýani sesten tähili ýokardaky tiýillikdäki diýil. Indi ýöne tiýilligi sekundda 1500 metr ýaly aralyga ýetýän bolsa, sekundda 1500 metr. Oňa hipersonik, hypersonik diýilýär. Ýagny hiper sesli raketalar diýil. Oň öňüni alyp bilýän howa goruş sistematy şunkun ýok. Indi ýanky şol Areshnik diýilýän we şol ýanky sistema, ýegişli ortaýadan ýanky atan raketalar. Şol hipersonik, hypersoniga degişli, hiperzvukovoy degişli. Olan hiperzvukovoy diýem näme aýdylýar? Ýani tiýildigi 5 mach diýip adlandyrylýar da, 1 machyň sesiň bir ses tiýildigi. Bir ses tiýildi, ýani 340 metr diýdik da ortaça. 5 mach diýmek şoň 5 ses. Şu 5 machdan ýokary bolsa, ýani sekundda 1500-1600 metrden hem ýokary bolsa, onda şoňa hiperzvukovoy ýa-da hypersonik raketalar diýil. Ortaýadan ýanky ulanan raketatynyň tiýildigini Prezident Putin 10 mach diýip atlandy. Ýagny sesiň tiýildiginden hem 10 esse ýokary diýip atlandy. Şoň üçin öňüne alyp bolanok diýip satapdan. Ýa indi şu taýda şu Wikipediýada haýsy ýurtlarda şolar ýaly raketalar bardygy aýdylýar da. Amerikan Birleşen Ştatlaryna intäk şolar ýaly raketa ýok. Näme üçin? Amerika gaty köp finansiýa geçiripdir şol raketa synawlaryny. Şoň diňe ýekejehiniň bir gedek şogly bolanlygy aýdylýar, olam haçan bolupdyr. 2023-nji ýylyň ýanwaryna ýekeje gedek şogly üstünlikli syna geçiripdir. Bir gedek üstünlikli syna geçirmek diýmek intäk şoň doly üstünlikligini aňlatmaýar. Hem gaty köp syna geçirmeli. Emma orsiýet barada aýdylanlar, orsiýet gaty köp syna geçirip, şoňa bir näçe raketa diýýär, üstünlikli şogly geçdi diýilip hasaplanýar. Şoň üçin Amerikan Birleşen Ştatlaryna birinjiden ýanky ýaly ýokary tiýillikde raketalar, hipersonik derejede uçýan raketalar şugun Amerikan harby güýçlerine ulanýyşda ýok diýip hasaplanýar. Ola bir. İkincidi ondan goranyp bilmäge de intäk Ýewropada da, Ýewropaň ýurtlaryna da howa goruş sistematy ýok diýip hasaplanýar. Amerikada da. Indi haýsy ýurtlarda şular ýaly hipersonik bar diýip hasaplanýar. Orsiýetde, ondan Hatay Halk Respublikasyna, bu taýda da görkezlen, haçar synalardan geçirilen nähil tiýillikdäki raketalar bar. Hatta 10 mach, 30 mach çenli bar diýip hasaplanýar. Ondan Koreýa, Demirgal Koreýa Halk Demokratik Respublikasy. Yani Demirgal Koreýada üstünlikli geçirilipdir. Demirgal Koreýada şugun harby ýam ulagda 10 mach çenli tiýilipdi. Ortaýatdaky ýanky ýaly raketalar tiýildigine raketalar bar diýip hasaplanýar.
Ondan İran'da da var diýip hataplandy. İran'ın raketleri haçan hyna gedilipdir. İran'ın raketlerini ýa ýakyn nemeler Yemen'in husuýtlary şu ýylyň martynda şonu ulandylar diýip hataplanýar. Şolam syna görnüşinde amala aşyryly, şolam üstünlükli geçdi diýip. Ýöne ondan öňem gizliň ýagdaýda İran syna etdi diýip hataplanýar. Näme üçin? İran şolary ýaly ballistik ýa-ni bir näçe mah tiyli olan ballistik raketalaryny şu ýylyň apelenine Izraila tarap gönüpdirip urgurdy. Onlar şaraketany gönükdirdi. Şoň öňüni Izrail alyp bilmedi. Bolmasa Izrailiň howa gorun sistematy şuň kun dünýäde iň kämil howa gorun sistematy pataplanýar. Emma İranyň atan şol raketa oklary gönden göni ýa-ni ul şäherleriň özüne gönükdirilmedigen bolsa, şäher eteklerine gönükdirildi, käbir harby bazalara gönükdirildi. Şolar hem özüne şanatyna ýetdi diýip pataplanýar. Izrail şonu suwd edebilmedi özüniň şol raketalary, İranyň atan şol hipersonik raketalarynyň haýhydyr birini şoň atyp gaçyryp bilendigini suwd edip bilmedi. Inni olar adaty zaryatly diýdik. Eger şolara İran ýa-da ýadra zaryatyny berkitip ataýsa işga edýär. Telewizion işga edýär, beýlik şäherleriň işga. Şoň gün çekinýär hakykatdan hem Izrail. Ýöne Izrailin tägem ýöne dogly göz ýetirip bilenok. İran şol raketalara ýadra zaryatyny berkitip bilýär. İran şolara berkitýär ýaly ýadyr taýýar ýadra zaryaty barmy? Ulan şo girdir ýaly. Täk şoňa dogly jogap ýok. Izrail şoňa umyt edýär. İranyň täk ýokdur diýip. Birden bahar bolsa näme? Joýutlyň onna siýan işleň depesiniň ölüwany alynjakmy? İranyň ýanky raketalaryny. Belki alynar. Izrailin häzirki edip oturanda ady näme? Men ýene bir gede gaýdym. Izrailin şunýaly hereket etjekdigini men şo Palestina baradaky gepleşiklemde men aýdyp geçdim. Ýadyňyzda bolsa. Palestina tragediýasy bilinmeli hakykatlar diýip. Men aýtdym şonda, häzir Gaza sektorunun tepedini okasa bolar, tepedini okar diýdim. Ondan soň gedek kiminki Libanynky diýdim. Libanam Izrailin demir gadygyna ýerleşýär. Näme üçin? Sebäbi şol weýran edilmeli ýurtlaryň ispitege sanagy öňünden aglan edildi. Ben onam şo gepleşiklemde aýtdym, kim görmedik, o da görsün şo gepleşikler. Ben fakatlar getirdim. Izrailin geçecek planı. Izrail näme diýip Izrail territoriýasyny giňeltmeli. Beýik Izrail döwleti diýilen nady döretjek bolýar olar. Ondan soň eger Libany weýran edip biläseler, häzir Hizbullah'ın ýol başlaryny baryny öldürdi. Raket oklary. Hizbullah diýmek näme? Hizbullah Libanyň esasy güýji, esasy şu Izraila, Siyonistlara garşy durýan bir güýç bolsa ýakyn günde gordy. Hizbullah hereketi hem Libanyna resmi hereket ol. Resmi siyasi gurum, siyasi partiýa. Olaň adamlary Libanyň hökümetinde de var, Libanyň parlamentinde de var. Bularam olary teröristler diýip, terrorçylar diýip elan eden bolýar. Jöhüýtler hem ýa-ni günwatar Anglo-Sakson ýurtlar. Olar terörist bolsa, onda Izrail'in öýdi terörist döwleti däme, Izrail'in öýdi diýen işi ol Hizbullah'ın diýen işinden has ýaramada. Hizbullah şo taýdaky ýakyn günlerdaky Izrail'in alyp barýan hereketini Anglo-Sakson ýurtlarynyň bir kanun hereketlerine garşy durýan güýç. Olar gelip Hizbullah gelip Ýewropada hüjüm eden oňa. Ýewropada partlama ýa terrorçylyk işini amala aşyran oňa. Olar siz barýaňyz o taýyp ýakyn gününe gora, siz baryp Siriýa burnuňy sokýaňyz, Hizbullah size garşylyk görkezýär. Siriýanyň armiýasyna, resmi armiýasyna golluk berip size garşylyk görkezýär. Çykyň şu taýdan näme siziň üstüňize hüjüm edin. Izrail burnuny sokýar, Izrail baryp ýa-ni Siriýanyň golan belentliklerini zadyn territoriýasyny basyp alýar. O taýdan hüjüm edýär Hizbullah barýar. Näme üçin hüjüm edýär? Sebäbi sen bir kanun ýeri basyp aldың, Arap döwletinden ýeri basyp aldың. Olam gaýtaryp berdiýär, hüjüm edýär. Bular näme edýär? Siyonistler bilen Anglo-Saksonlaryň Hizbullah diýär, bu terroristik kurama diýär. Olar bize diýär hüjüm edýär diýär. Sen näme üçin sebäbini düşündirem bu? Näme ýöne ýerden hüjüm edýär? Sen ýödüň bardyň otak sokulýar, Arap ýurtlaryna burnuny sokýar. Ýödüň bir giden beýnesi salafistler ulanýar. Al-Qaida, IGIL, bir giden Hizbut Tahrir diýär, bir giden Al-Nusra diýdi, guramalar döredýär. Terrorçylaryň üstü bilen şolary ulanyp otak girýär. Olara ýarag berýär.
ödüňem harba bağdalan gaçýan Siriýanyň territoriýasynda Amerika bir kanun ýagdaýda Arab territoriýasynda bir kanun ýagdaýda harba bağdalan gaçýan Hizbullah'ın güýçleri bar ýa-da size hüjüm edýär. Çykyň şu daýdan. Bizim Arap ýurtlarymyzdan. Olaram kömege çagyrýar yerli ýurdun häkimiýetleri, hökümleri, nemeleri, hökümetleri kömege çagyrýar Hizbullah. Hizbullah orada olara ýardam berýär. Ödara alalaşyk esas. Indi şonu edýän şunem azar ýanky Hizbullah ara terrorist, terrorçy topar bolýar, gurama bolýar. Bu haramdadalaram şu taýym baryp şu taýda harby bagdalaryny açyp territoriýalar basyp alýanlaram terrorçylar däl. Adamlar men size düşündirjek bolýan adam bulan terrorçylary bulan özleri näme diýär? Ýarlyk takýarlar. Kim etlese? Senden terrorçy atamaly, meni şu terrorçy. Bir giden beýnetlerim şonu kabul edip otyr. Ha o ya şu günwatar ýurtlar, şu Anglo-Saksonlar, şu haramdadalar bir ýerini terrorçy diýip atlanyrdymy? Ona şu terrorçydyr diýip. Bulan edýän hereketi terrorçylyk hereket dämi? Ana Palestina Gaza sektoryny weýran etdi, Izrail jöhütle weýran etdi. Şolara ýara berip oturan kim? Şolaň özleri dämi? Şolaň özleri şu terrorçylyk işine, şu genotsidä ýardam berýän bolsa, bulan özleri terroristler, himayetçiler bolanokmy? Bolýar. Onda näme şu bulan özlerini terrorçylar diýip atlandyrmaga biziň hakymyz ýok. Hı? Ana Gaga suudynyň özü höküm çykardy. Izrailiň hökümet ýolbaşçylaryndan ikisini şunu işi edýäni üçin sen genotsid etdiň. Sen günäkär indi, ýani biz jogapkärçilik biz sen türmäge basmaly diýip höküm çykardy. Izrailiň şu ýolbaşçylarynyň arkasynda durýan güýçler kimler? Olara ýara berip, olara meçe berip oturan kimler? Amerikan Birleşik Ştatlar, Britaniýa, Fransa, Germaniýa şolaň ýolbaşçylar. Olaram deň şärikdäm şol jenaýatçylar. Şu ýara berýänlik üçin, şolar gollap oturan üçin, şo jenaýatçylyk gollaýanlyklary üçin. Bular şolar bilen birlikde jenaýat edýänler dämi? O jenaýat edýänler. Şolaň özlerini jenaýatçylyga çekmeli. Emma şonu edip bolýarmy? Edip bolanok. Hakykatynda şonu etmeli. Ýöne şoňa ýol beren oklar, sebäbi şo Gaga suut diýen, halkara suut diýen wadyň özüni hem kontrollukda şolar saklap otýar. Ýöne men özüm haýran galýan. Indi şo Netanyahu bilen o ýanyna goranmak ministrinden dynmak kararyna gelipdirler bular. Näme üçin? Demek bular onu ulondylar, Gaza sektoryny weýran etdiler. Indi näme etmeli? Bir kysana adam üstüne şo taýda haramdadalar, bir kysanyň üstüne hemme günäni şolaň üstüne atak etdiň. Olar ýok etmeli, olar türmäge basmaly. Bulan özleri makçı jüýje bolmaly. Ýok, hakykatynda bulan özleri hem şolaň hemmesi ýanky adyna adak geçen döwletler, bir giden beýlik döwletler. Şu Izrail'a, Siyonist döwletine ýardam berip oturanyň hemmesi deň şärik şu jenaýatçylyk. Indi ýagdaý näme dartynlygy? Indi bular häzir Trump'yn tek resmi ýagdaýda öz güýpesine girişmek, bularyň orsiýedi ýadro hüjümini etdirjek bolýan, etdirmäge mejbur etjek bolýan ýaly hereket edip otýarlar. Ýani Ukraina nuruzat berýär. 300 kilometr aralyga çenli ýanky raketa oklaryny atýan raketalar bir aralyga atýan raketalara bir berýärler. Olary türgünleşip geçirýärler, tälim berýärler, näde batmaly. Üstüne de olary Sputnik üstü bilen ýardam edýärler. Şolaň nigri okatmalyklaryna çen nişanasyny görkezýärler. Bilelikde. Putin'in bulara duýduruş berip otýar. Aha, bu gidişine gidip oturdy. Biz size garşy çäre görmeli bolýar sebäbi biziň döwletimiziň içine eýýäm ýokardan daatdan hemme taraplaryň ödüňi uruşa gatnaşyp otýarlar. Biziň döwletimize garşy edilýän hüjüme. Siz bilen uruşa girseňem biz adat ýaralar bilen uruşup bilmäge ýagdaýymyz ýok sebäbi hemmeňiz bilen biziň uruşmaga ýagdaýymyz ýok. Bizdiň ýadro ýaragyny ulanmaly bolýar. Putin ana 21-nji noýabr diýen hüjüm näme çykyşynda da şo hüjüm barada ýem duýduruş berip otýar. Ene dünýä şolar ýaly ýagdaýa geldi. Ene şolar ýaly ýagdaýda da indi näme diýä, ýanky günwatar ýurtlarynyň käbirleri ýem duýduruş berip başladylar. Ýanky taýýarlanan adamlar diýip ýem Şwetsiýa, Norwegiýa, Finlandiýa hökümetleri şolar ýaly broşura ýaýrady otýarlar öz ilatyna. Bu broşura näme? Adatdan aşary uruş ýagdaýy ýüze çykmagy mümkin. Şoň üçin buna näl taýýarlyk görmeli, şoň üçin bir giden maslahatlar bar. Adamlar tandyra otýarýar. Milyonlar şu egzemplyar şolary çykarlar nädir? Çap etdirler de ýaýrady otýar. Esasanam Şwetsiýa bilen Finlandiýa. Yani
uruş ýagda ýüze çykdy. Toğum kesilmegi mümkin. Gaňadyň kesilmegi mümkin. Elektrik energiýasynyň kesilmegi mümkin. Özüňizi näde goramaly, iýmit ýetmezçiligi ýüze çykmagy mümkin. Şol wagtlar duýduryp otyrlar. Buň özi nämen görkezýär? Buň özi bulan özleri gaty aýlgan senariýalary taýýarlanyp otyrlar onda hökümetden derejesi. Şolar ýaly aýlgan senariýany ýüze çykarmajak bolsaňyz, onda näme üçin özüňizi ýanky provokasiýon hereket edýär? Orsiýet bilen Ukraina arasynda konflikt olan öz konflikti. Siz özüňizi meçe gördüňizmi? Başta Ukraina. NATO agda etjek, alın haýara näçelere berjek gerek bolsa al, barda Krym ýygyny al. Hemme şo datlary goşulyp burnumy sokup, oňa ýara berip, olara tälim berip we konflikt öretdiňiz. Innem Ukraina golluk berip otyrdyňyz, Ukraina da özünden gora bilenok. Näçe ýara berseňiz, bide otyr ortalara öňe tüýşüp gidip otyr. Özüňiz döretdiňiz şo ýagdaý. Innem bular näme edýär? Inni gözler goşulşy urady şo konflikt. İçine girdi. Ýokardan Sputnik üstünden golluk berip, bir giden ýanky gadagan edilen raketalary ulanmagy ruhsat berip daýat edip. Bularlaryň hemme täşol Trump wediýip bellen 20 kantak resmi ýagdary bolupdy. Demek bilen maksady näme? Şo Trump intek wediýip girişmäke bir uly bir ýadra konfliktin döretmekde dünýäni bulaşdyrmakmy? Ondan soň dünýä bulaşaýdy, ondan näme galýar bu taýda? Adamlar şulan beýnetiniň işleýişine ödüňiz baka gerjek bolup görüň. Bular bu ýurtlarda dolandyryp oturan adamlara, sagdyn adamlar hökmünde garar ýalylar. Bular dünýäni häzir ýadra urşuny arkaýyn itekläp otyrlar. Soňra näme bolar diýip pikir edýärmi edenokmy bular? Bular ýeriň aşagyna gidiljenjek bolýandyr ýöne Putin aýtdy. Ýeriň aşagyna gidiljenip sapyp bilmersiňiz diýip otyrlar. Temel ol raketalar atýan bilen hipersonik raketa diýilýänler bar. 100 metr ýeriň aşagyna girip bilýän raketalar. Öldürem ýadra zaryady bolsa kutor ýa, o taýdan gidiljenip kutuljak ýeriň ýok. Şoňa ýetäse bularam jogap berer. Hadi orsiýa şo ýaragyny, şolar ýaly ulansa bularam ýygyna jogap berer diýär. Britaniýada da ol ýanky ýadra raketalar bar. Edil olar ýaly tiýlikde bolmasa da Amerikada da bar, Fransiýada bar. Ýam Germaniýada ana ýanky Amerikan harby bazalaryna ýadra raketalar şeýdip dur. İki taraplyň başlanda bu torýanyň ýeriň ýüzündäki janlarlaryň ilatyny aglap atyrylmaly. Ondan ýanky ýaly radioaktiv katastrofa emede geljek, ýanky ýadro elementleriniň ýokary atmosfera ýaýramagy, oň netijesinde ýere düşmegi. Şunu ýaly ýagdaýlar emele geldi şu wagt. Gatyly howply ýagdaý. Edil şo Putiniň çykyşynyň öňýany näl beýanat ýaýradýarlar. Hamala Baltika deňiziniň aşagyndan geçýän internet kabelleriň iki sansy kesilipmiş. Näme şeýle şurada makalada aýdylyşyna görä, şol Şwetsiýa bilen Litwa arasyndaky kabele ziyan ýetipmişin. Belli wagtlap şo taýda bökdünçlik beripdir. Biram Finlandiýa bilen Germaniýa arasynda. Baltika deňiziniň aşagyndan geçýän internet kabellerini biri kimdir bir çapmış. Onum yine näme diýerler? Orsiýadyň üstüne atýarlar. Şunu orsiýa edenler diýip şu makalada aýdylar. Bu näme görkezýär adamlar? Bu näme görkezýär? Bulan özleri, bu wataryň käbir güýçleriniň özleri şular ýaly katastrofa deredip bara interneti kesip, elektrik energiýasyny kesip zat edip, ondan soň orsiýadyň üstüne atan ony bir bulaşıklyk deredip bular özleriniň dünýä näme täze näme diýilýär da? Nowy mirovoy porядок. Täze dünýä tertibi diýip bular bir sistema girizjek bolýar. Ýagny nagd pullary ýatyrjak, elektron pullaryny güýje girizjek. Onu etmek üçin hem dünýä massabynda bir global derejede uly bir katastrofa döredip bir bulaşıklyk döretmeden onu sen adat adamlara bular kabul etdirip bilen oklar, bilmejeklerini bilýär. Şoň üçin häzir gorkulýan zat näme diýär? Bular bir emel usulda, emel ýagdaýda bir katastrofik global derejede bir aýlgan ýagdaý döredip, soň şondan çykaly o hökmünde adamlary mejbur bir täze bir düzgünlere mejbur etjek bolýan ýaly görünýär. Şolar ýaly taýýarlyk bar diýem, käbir synçylar amaýdy. Şondan gorku bar. Şoň üçin hem çynnakaýlyk bilen şonu Ýewropa ýurtlaryna gün batary ýurtlaryna şolar taýýarlyk görüp oturan adamlar bar. Ýagny
pullaryny nagd pullary ellerine alýarlar, ätýaşdan birden bank sistemi häzir togtaýda. Olar näme etmek mümkin? İnternet yok, elektrik energiýasy yok, bank sistemamyzda işleýän yok, pulumam yok, berwem bilen hiç adam yok, maglumatym görünen yok, zat diýdi. Adamlar oňa näme? Nime almaly, imi tanmaly. Olýa dükanda haritler bar. Aýanyň elinde pulum bolmasa. Şoňçyn men käbir adamlara, men dinleýän adamlara da şu arada şu mesele çynnaky garamaklyga maslahat berjek bolýan. Ätýaşdan nagd pul gapdalyňyzda bolsun, belli bir möçberdeň bolmanda zerur imitler alır ýa. Ödüňiň arenda jaýyňyzda masalan üçin kireýine pul töler ýaly. Eliňiň aşagyna hökman nagd pul bolsun. O internetiň öçeni bilen ýa toğuň öçeni bilen o pully ýanda o döwletiň puly desine ýatyrylmaýar. Eliňiň aşagyna nagd pul bolsa hökman bu dükanda da harit bolar. Barıp alar ýaly diýjek bolýan. Häzir şu zatlar hakynda pikir eder bir etme, mejbur edýär ýagdaýy. Şu zatlar hakynda. Elbetde bolmagy bersin. Ýöne bolmasyn diýenim bilen bolmadym diýip bolan. Sebäbi şu wagt tutuş dünýäň ýagdaýy, Amerikadaky ýagdaýy. Trumpyň SMPS'leri bu dünýä eýile geçecek bolýan bu ýüşleňem köp derejede planlaryna garşy gelýär, SMPS'lerine garşy gelýär. Bolan. Ina adamlar umuman men şu günkine gep olar kuduýdurşum ýaly gepleşiň başynda çaýyňyzy, kofiýaňyzy öňüňde da arkaýyny ornaşyň diýdim. Gepleşiň goda çekäýmek mümkin diýdim. Sebäbi aýdar ýalda atgyp, intäm aýdar ýalda atgyp, ýöne intäm men birazjyk gysgaltmaly bolýan. Geljekde bu temaları ýene-de analizler umuman şu zatlar barada siz näme pikir edýär? Sizem pikiriňizi paýlaşyň kommentariýa bölüminde. Ýöne ýene bir edep duýdurýan adamyň mertebesine degmek bolanok. Birek syýlamak başaryň, maglumaty kabul etmegi başaryň. Eger alalaşmaýan bolsaňyz, alalaşmaýan ýeriňizi görkezip, öz pikiriňizi ýazmagy başaryň. Adamyň şahsiýetine degmeýän paýşderler ulanma. Orun adamlar şu günlük çöýna ýetat ýetirjek bolan maglumatlaryň şundan ibaret. Men pikirim bilen alalaşmam bilersiňiz, alalaşmanam bilersiňiz. Ýöne öz pikiriňizi fikriňizi bilen paýlaşyň. Şunukça da internet dinleýän şu köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriňiz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy urunnaky işe sizem ýardam edin.